Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026 yılın 7 iyuli Azat Türkmen kanalımızın nöbetde gepleşigi. Gepleşigiň adyny küntülük hakynda söz barda. Men duýdurjak bolýan şu gedekki gepleşigimiz bar. Izleyiciler, dinleyijiler, tamaşaçylar baradyrak näýli suljo, şirelje dille alınıp barlarym kadijek bolýan düşünýändiňiz. Şoň üçin ara ekranyň öňünde çağa çugular bar bolsa 18 ýaşdan aşagdaky ýaşlar bar bolsa aýra görüň. Ýönelige duýduramak sebäbi şu gepleşigiň dowamyny gaty paýyş sözleri ulanylan videolar, zatlar ulanylajak, görkezdiljek da. Ol men günämde birinciden, ikinciden özümiň hem saklanyp bilmän bir ýa-ki kadadan çykýan leksikalary ulanmagy mümkin. Özüme jogap berip bilenmek şu temada. Şä temaň özi şoňa mejbur edýäjek ýaly görünýär. Şoň üçin duýdurýan. Ýaşdan duýdurýan, ýöne bolarmy kadijek bolýan entek. Näme telden ulanyljakdygyna men tek dogry özüme men tek bilenmek. Barşynda görürse ýöne şu gepleşiň adyndan hem görýäňiz da küntülük diýen söz bar. Ýönelige goýulan şolat, sebäbi aýrdyňyz näme çagalary. Ýaşraklary ýa beýnesi nemesi nerwesi goşorak edenanlar bar bolsa biraz çekilteler gowalar mukadijek bolýan. Indi seredin temamyz umumyň lewit küntülügi diýärsa, lewit küntülügi giň görýän bolmagy mümkin. Onal termin bolan, onal aňlatma bolan lewit küntülügine diýip şeýlemi? Giň görýänsiňiz. Umumyň küntülük diýen söziň özi giňden ulanylýan söz. Atawada ulanlyp gelinipdir. Indi sizde özüňizde näme düşünje bar şu küntülük diýen söz näme wagtda ulanylýar esasan? Indi beden küntülügi wa şeýlemi? Küntüçilik etmek wa beden tatyp eklenjetmek. Ýa küntü diýen söz ýöne bir aýdary bir tötenliğin bir jynty gatnaşyga giren bir kesek aýal wagtyna ulanyp bolmaýar şeýlemi? Küntü diýilenne şol iş bilen, ýani beden tatmak işi bilen bir ýygyderli meşgullanýan aýal maşgala gödegine gelýändir. Edem bir eklenjetmek maksady bilen ýa yeňil kellelik o bir neme taýdan bir moral taýdan boduklugyň nyşany ýalyrak da şol ýaly boduk aýallar edip bilýär diýip düşünýändiňiz. Aýdal ýa-da ýöne bir kedek bir erkek adam bilen ýatyp duran aýala diýip bolmaýar küntü diýip şeýlemi? Aralyanlar bar da aralmajagam bolsa dile şeperek bir erkege duş geldi näme wagt ardynda ýer çeken diýip bilýän aýallaram bar, onu bilýär. Öz tejribemizden hem ýolyn men diýjek bolýan adam küntülük umumyň giň manyly termin, aňlatma. O sebäbi misal üçin fiýat küntü diýen düşünjede bar. Beden küntülüginden daşary da. Indi bize gepleşiň adyna lewit küntülügi diýip alypdyr. Ýa oňa barar, ýöne misal üçin fiýat küntülük diýip bir zat bar. Biziň belli şahyrymyz Şiralyň goşgusam bar. Sapar Murat Niyazova bagyşlan Taparjan haňa näme boldy diýen. Goşgusyny misal üçin şol aňlatmany ulanýar da umytlary ekdiň künji, kim diňler soňky ökünji köpelle fiýaty künji Saparjan haňa näme boldy diýen da. Şol näme kime gödüň nähili adamlar gödüňini tutýar fiýaty künji diýmek bilen. Fiýaty künji diýmek bilen siyasatda dürlü garaýşlar bar da dürlü toporlar bar, dürlü partiýalar bolup bilýär şeýlemi? Her partiýanyň öz öňe tutýan maksady bar, maksatnamasy bar. Şoňa dönüklik edýän adamlar bolup bilýär öz bähbidi üçin. Haýsy aýdalyny esatanam şu siýasatyň ösen ýerleri bar, siýasy medeniýetiň ösen ýerleri. Ýurtdary, demokratik ýurtlar diýilýändir. Şo taýlarda da ýygy-ýygydan gödülýär şolar ýaly adamlar. Masal üçin haýsydyr bir partiýa ýeňiş gadanary öýdülse, şo güýçlerek şol has populярrak bir
meşhurak partiyalara var. Beylek partiyadan yokup geçen adamlar oluyor da. Olam öd bekmitleri şöyle diye. He şu partiya yeni şadan acı koy diye bizden o şu yeni şadanların içinde ola liyaretten var. Şu hayli olara yakınrak döwürlerde de partiyaların çalışıp öğrenler var da. Ya hayli olan arasında döwür dedi. Şu beyle hayfadar partiyan täsiri, jemgyetde täsiri güýçlen başlasan, şu tarafa geçip alıp dönüp duran öd bekmitleri şunu alıp dönüp duran siyasetçiler bolýar da. Onu olara, ana şolar wagtda siyasat kuntu diýip bolýar. Siyasat kuntu diýip bolýar. Ona ne beden küntülüğü dedik da ne beden küntülüğünden başka ne el küntülük bolup biler. Ani ne misal üçün iman küntülüğü bolup biler. İman küntülüğü deyip kime deyip bolar? Men olar köpleşiklemenin bir kıtasında bellek geçtim. Ýyllyrak iman küntülüğü deyip misal üçün iman getiren bol paýsadar bir dine var. Onun şol imanlaryny, şol dinlerini öz gara bekbitler üçin ulanyp gören adamlar var. Indi şun kugun Türkmen jemgyýetinde de ýygy-ýygydan duş gelýär. Şolar ýaly adamlar özüňden görýär. Yakında özüm şok boldum ama yankı bir tötenden TikTok'ta üstünden vardım da günü yayın günü efirde otururken bir yaş gaydı 28 yaşım 27 yaşımda diye öyle diye öyle dili bilen ödem İstanbul'da otur. Adın yanına çıkardım. Şovat beni adın yattı da tapladım da son yanına çıkıp dur yaş gaydı dedi. Yüzün hem yaş yalta görkodiya dolam görkodiya nok yüzün görkodiya men takılı koya vaqdı geçiyor. O vaqdam ne için geçiyor eken hacca gidiyen adamlar yine şowydyň özi ödem 2 gelek gidip gelipdir. Yaş gidi 27 ýaşly äre baran. Yaş gelinne. Äre ketem 2 gelek kaça gidip gelipdir. Bana da var biziň enemiz ejemiz ýaly aýallaram şo ýanky yaş gidi. Hacca ne diýip ýülden ýaş onam kabul edip otur. Hacca ne diýip ýülden ýalar ony ene diýerler. Şonu kabul edip otur ýanky ýaty kunty. Şowyd. Hakykati ýaty kunty şol. Ödem şonu biznese urupdyr. Ýanky şu adamlary hacca uğratmak meselesini biznese uğradıp duranlarım eklenip otuyor. Eklenip otuyor onam gizleyen ok. Näçe pul duruyan, öz hyzmatynyň näçe pul durýanam gizleyen ok. Ondan bir giden adamlar çürkönüpdir, şo taýda özüm aýdy. Men niýe plan bir aýal ýa aşgabatly bir aýal ýöne bir idare edäýdi, men öçürdüm onu ýa telefonyny. Onu aşakdan soraýarlar da kommentariýat. Näme üçin onu birinjilik etdi, näme üçin öçürdüň diýär. Aýdy $4.000 gitdi diýär, şoň diýär. $4.000 gitti sebäbi diýä pul geçirjegin niýe diýä soňam diýä oň diýä nemes diýä patron ýanky iş berýän hojaýyn niýe işden göýbermändir diýä otpus göýbermändir diýä ona menden ýani şo puluny talap edýär diýä o pulum diýä gitti diýä mehmanhana da gitti diýä ýöne diýä ärim diýä şoňa rehim edip diýä şoň diýä biledin tapşyryp diýä pul berjek bolup menem ärim oturup okulla näme teň aladamy yetme aladasyň diýdim diýä. Teredin şoň biledini, şoň uçora biledin wara tapşyryp bolýan eken. Äriň näme taýyryp şola ýaly? Şu Aşgabatdaky aýaly. Aeroportda gidip biledin tapşyryp şoň puluny aljak bolýar da. Şoň iň bolmanda şoň hasabyna şo jagada şo biledin puluny gaýtaryp berjek bolýar. Ýüregi çydamanda äriň görýän öýre aýdyp otur, heleniň öýre aýdyp otur, ýanky ýaş gelin. Men ärime diýe näme beýdip algap berdiň. Sokulma otur diýdim diýe äherme diýe. Indi şular ýaly iman küntüsiniň hereketine näme düşünmeli? Ýani gaýtaryp bolajak pulunum gaýtaryp bermejek bolýar. Öde tartyny emgäp gidýän ok aeroportda geçjek bolan ok äre geçjek bolýar. Niýe sagryp? Ol iş bilen meşgullanýan ama äre däl, ödi, ýanky heleýin ödi. Indi şol hacı 2 gede kaja gidip gelen hacı ene adyny göterip beren şo ýanky şol ýaş iman küntüsü musulmanmyşyn dindarmyşyn özüne de hacı ene diýdirýär. Ayagarlygyna da kommentariýa tesirlerini teredýän bolyn bir öwülsizdir aýdýar. Haçan mehmançylyga geljek, haçan biziň öýümizde gelip bagada geçşek, näme etjek. Bulam naharda kad edip otur. Şo taýda bir aýal aýdýar. Plan İstanbul'un plan raýonuna gelsen, öýe gelýär, men plan ýerde ýaşaýan diýär. Onuň olaý diýär, plan hil nahar işirenmiň diýär. Mantyp işirenmiň diýär, näme naharda kad edip otur. Bor öýüňe çaýa baraýar diýen ok. Garnyny doýurmak üçin şular ýaly plan görnüşdäki nahar işirsen onda bararyn diýär. Görýärmi? Hacen adyny göterip oturan ýanky iman küntüsü. Ondan başga da bir de iman küntülerini görýän TikTok'da hatda otururlar da özlerini arada bir şonlar ýaly janly ýaýnyň üstünden bardym efirim.
O bir ýaşa bolan Tuğratyn görýän şonta tuğratyn görýän bir tesinden bir ötü töwerek näpir ýaşa bolandyr. Özüne ahun diýdir. Menim duýup otyryn şoň ahunlyk derejesini almadygyna duýup otyryn men tesiniň ýaşlygyndanam tejribesi, durmuşy tejribesiniň ýoklugyny görnüp dur. Onda Ondan ýöne şo dini wagty geçýän üçin ýygy derli dini wagty geçýän eken. Menim tötendiň üstünden bardym bolmasa okullar ýaly toporlara giýrem bolmay. Ondan aýagarlygyna ýanky ahun bolup geçýärler boli. Menim saklan bilmän aşakdan komment ýazyp soradym. Inim diýdim senim ahun may hakykatdan bildim. Sonra o jogap bermedi. Ýene gaýtaladym. Inim diýdim sen hakykatdan ahun may diýen. Ýene jogap bermedi. Ýene üçüncü gede gaýtaladym. Görmedi gatalya men soragym bar, görmedi gatalya. Menim aňdym. Diýmek şu diýdim, ahun nälir diýdim. Gaçýa soragdan diýdim. Ýene soragym üçüncü, dördüncü gede sorag berim dahyrdan durup bilmän. Başga da bir tane adam menden başga da ona berip başladylar. Men soragym ördüler de. Başgalarym berip başlady şu sorag. Onu durup bilmän. Yo men ahun nälir ahun niýeler mene bilemok. Näme üçin ahun niýeler mene diýdim. Menim onu soradym, aşakda ýazdym. Ahun däl bolsaň diýdim. Bu taýda oturandan diýdim köpüsen ahun niýe otyr bol näme üçin diýdim. Şu çakaçyn ahun däl diýip aýdan olar diýdim. Şu ahun adyny kabul edip otyrsaň diýdim. Men zynk goýberdiler. Admini başga bir bolan. Ýani şo soram, men burçaga turadym da ahun diýip madamdan oturan bir götü okly bir ýaşa bolan o. Iman küntüsü ne diýip otyr şondan görýän. Men o şo taýdan efirden goýberdiler. Näme üçin? Tebe meniň o ýüzüne basyp şoň haramzadalygyny görüp başladym da. Men tek gitjekdim o taýda meni ýyňmadyk bolsalar men ýokary alsalara ýüzüne asla basjakladym kendi. Hakykaty ýa-da küntüligini emme iman küntüligini olan hemmesini apup etjekdim. Oturan adminim. Adminem bilýän. Admin bilip aňyrsynda geçýär şoň ahun näli. Şoň ahun nipturlar on diýmän diýen. Ne şunda şey dip döredilýär ýa-da küntülik diýilýän, iman küntüligi diýilýän da. Şey dip döredilýär, şey dip meşgullanylýar. Iman küntüçüligi bilen. Ya başga da ýerlerde görýän ýaşa olanlar çykýar 35, 38 ýaşly, 40-a ýetip ýetenler. Ýaşlylar ýerýärdi. Hajaga bolýarlar ýanky ýaşa olan. Dolum dilim edýär ýanky. Hajaga diýilen düşün, dolum dilim edýär. Tizeden ýetip etsin. O tizede şolar ýaly käbey hanan görüp gelmeklik. Şondan ruhlanyp gelmeklik. Aýna men ruhun duýmakluk. Kalmyňyzy arasalak gelmeklik sizeden ýetip etsin. Bu da öýde bar bir ruhu dünýäge Allah Taala ýanyna götürilip ýerine gaýdyp gelen ýaly. Ruhu da ruhu kalby tämin edilenip gelen ýaly. Ruhu energiýa bilen bir gurşalyp gelen ýaly. Ýani men hakykatdan men sizden ýokarda diýär. Şo hacı diýilýänler bar. Özlerini ýokary tutýar beýlek adamlardan. Beýlek adamlaram ýanky şol siýasy ýanky iman küntülerini hyzmat edýän, şolara ýallakylyk edýänlerim. Şolar şo derejä öýler götürýär. Hajaga da haja. Şuň kugun bilýän da hajaga diýenler kimler? Kimde pul bar bolsa, esadan ol halal gadandan pul baňladan köpüde aýdaýyn. Şo hajaga diýenden agla basy. Bu näsini boýnuma almaýyn, ýöne agla basy özüňizden görýänsiňiz töwerek taşyn. Halal gadanjy edip gidýänler de şonuň köpüde. Badyr elbetde halal gadanjy edýän halal bir töwde haty edýän gidýän badyr. Ýöne köpüsini seretseňiz, awa her durly emellarlardyr, garpşyrp edilýän ýerlerdedir. Ýa-da bagyşlaň bolan tikiş tokuş edilip töwde edilýän ýerlerde adamlar çürükäp töwde satyk bilen meşgullanyp ýörenlerdir. Dogurçul töwde edýänler. Ondan wara o sen haram pul gazanypsyň. Bolýa halal gazanypsyň. Sen pulun köpligini aňlady ýa. Haja gidip gelmek diýmeklik sende imanyň köpligini aňladyn, no? Sende kalbyň arasalygyny aňladyn, no? Sen pulun köp. Beýleki garamaýaklardan adamlardan ýani bu ýene pulun köp. Onuň pulun köp bolup men aýda menem pulun köp bolup aýdaly gidip geldim diýeli bir ýere. Başga bir ýere Dubaýa gitdim diýeli. Bilemok o. Taýlanda gidip geldimmi? Awstraliýa gidip geldim. Onuň şo uzak bir ýere gidip gel. Haňa at ýön közde daray. Ine aýdaly bir at taklyan orada Taýlanda gideni üçin ýa bilemem Malaýziýa gidip gelen üçin bir at taklyan orada dary. Men ona şolady götürmelim, almalym. He? Taýlanda gidip gelen nilen ad almalym men. He?
Tayland'a diýdirmeli mi? Näme diýdirmeli? Hı? Malayziýaga diýdirmeli, Malayziýaga gidip gelen olur. Şo bildirmek üçin ýa men tilden tapawutdan ýa men Tayland'a men Tayland'a gidip geldim. Ha şeýlemi? Ha pulum köp eken onu diýip menkin ýalamaly. Ana şoňa şol ana şo iman küntüligi. Diýmän men ödeme berjek maslahatym bar. Şu gün haja gidip gelen adamlara hajaga bolşup galdyrma şolan kyn. Galdyrma. Siz olaňyň egosyny galdyrýaňyz. Başga adam galdyraňyz. Siz diňe şolaň başlaňyň taşşagyny göterip bara egosyny galdyrýaňyz. Onaň olarda menlikden başga zat ýok. O sizi de mehiwetsin. Käbi hanan görüp ruhlanyp kalbyňa da rastlap gelmeklik özler. Kalbyna rastlap gelmişinler. Birinjiden diýmän, hajy aga diýmän. Aýratynam öýüňizden kiçik bolsa, hajy aga diýmän. Diýmän bir üýtdeşik derece däl şol. Ýöne gidip gelmekle aňlady. Pulu var gidip gelipdir, täze edip gelipdir. Hiç il artykmaçlyk beren ok şol. Görkezäň bir ýerde artykmaçlyk berýär diýip islam dinine ýazlanan bolsa, ha bu ziyaret etmeli ýa. Seň pardyňyň biri, ha bu pardyň biri ýagdaýyň bolsa mümkinçiligiň bolsa ziyaret edip gelmeli. Ha bu pardyňyň biri namaz okamak, ha onuň namaz okaýanmadan ýöne diliňde çolup durup berjekmi? Hı? Okuyan namazyňy adamlaryň diline çolup durjak mana. Ya täret dilen bolsam, täret çaga diýdirjekmi? Onun bu pardylaryň biri ha pardyňy ýerine ýetiripsiň. Öýdüň üçin ýerine ýetiripsiň ilişýine. Ana otak öýdüňde bir tul pagon çiğ nakan ýalet bara onu beýden bolup götürüp öýdüňde de götürgüledip bermekligiň öýde bara seň menniňiň nyşany, kalbyňyň arasalygynyň nyşany däl, imanyň nyşany däl, menligiň nyşany. Diýmän şolara hajy aga diýmän o hajy ene diýmän şo götüp oklara. Diýmän. Sizem diýdirmän öýdüňde. Meňe masam diýdirmän. Şonu diýdirseňiz hem siziň wara diňe menniňiz arça başga da ýardam eden okşo. Ýardam eden okşo. Başarsaňyz Hudaýyň öňünde edýän sowaby işiňizde näme etmeli? Gizlemeli. Şeýlemi? Gizläp etmeli. Gizliň edilýän sowap iň güýçli ýokary sowap diýilýändir. İslendik dininde şonu ýani men dinden ýaman köpüsini ýögrünip gelýänler. Hemme dininde şey diýilýär. Gizliň edilýän sowap iň ýokarydyr diýen. Hem üçin sebäbi sowap edip onu reklam etseň, ol reklamaňam teorekdakiler alyp götergülep sana şonu ýönkap başlatylar şonu üýtüşgür derece hökmünde sen eden sowabyňy ýa pardyňy bitiren pardyňy sana bir çiğin ýalet. Sana ýönkap başlatylar derece hökmünde. Senem şonu kabul etsem gotordy. Menlikden başga da beren okşol. Hiç iman balygynyň beren okşol. Şoň üçin iman küntüligi bilen meşgullanmaň. Ene bu iman küntüliginden bir kıyavır masallar. Siyasi küntülük hakkında da aittik. Inni levil küntülçülüğüne gelýär. Levil küntülçülüğü. Levil küntülçülüğü ähli edip söz berip sözüňde durman, ona öz bähbediň bolanmaklyk. Gara bähbediň üçin ähdiňi bozmaklyk levil küntülüğü. Gara bähbediň üçin ähdiňi bozup gelmeklik levil küntülüğü. Şu gün ana her türlü dokumentyny düzedip bereýin, aýtaňa maşin getirip bereýin, aýtaňa wiza alyp bereýin, kimlik alyp bereýin, eýle beýle. Şolar ýaly lewz küntülügiyle meşgul bolup, ýani lewz berip ähd edip sözünde durman, şona öz bähbitlerini ulanyp beren haramzadalar we ana şolar hakyky şolar lewz küntülügiyle meşgul bolýarlar. Ýani watan söýür kişi bolup soňra tutuş watanyň halkyň ýa-da gidýän welaýatyny ilatyny dil getirip kemdidi oturan haramzadalar bar. Şatlyk şeýhi ýaly ýa hally işdiýdi. Bir giden jolar ýaly haramzadalar bar. Bir tarapdan men watan söýür, men watanym söýýänli, halkymy söýýänli. Soňam alan etdiň ara saçyk goýýar ýa. Ejelerini, bajylaryna ýetip tutuş gidýän ýurdun ilatynyň, ählisiniň o. Ejehine bajyna ýetip otur. Onuň şol ýurdun watanyň söýmeklik bolýar şol. Şolam lewit küntüligi sebäbi ilka atladan üçin halkyň anamyna girmek üçin lewit edýän, ähd edýän men watanym söýýän, halkym söýýän. Ýanyndanam bir hal gaharyň getirse ýa bir zat etse. Ýa-da birine araljak bolup bara tutuş giden ýurdun ilatynyň ejehine bajyna ýetýän. Agyp dönüp dursun da lewit küntüligini. Olam lewit küntüliginiň bir görnüşi.
Onun ben aydık şoň üçin wara bu küntülük diýen söz hökman aýal maşgala ýoň kolýan zat däl, ol küntülük erkeklere de ýoň kolýan zat. Ýylatyn halkyň içinde bu hal üçin erkek adamlara da erkek adamlar wagtynda ulanıp gelýän sözden birimne ýokudum küntü diýen adam diýilýändir. Bilemok biziň döwrümizde diýilýärdi, ulu adamlarym diýýärdiler. Ýokudum küntü diýilenne nähili adam gödeňine getirýär, gödeňine gelýär. In bolýany käbirleňiz bilýänem dälsiňiz bu aňlatman. Bu söz ýokudum küntü diýen sözi birinji gede geçýäniňiz baý bolmagy mümkin ýöne. Indi şo söz diýilenne näme men diýdim de ýokudum küntü bir adam wagtynda. Planyňa ogly ýokudum küntü diýýär bir zat eken diýdim de nähili oglany gödeňine gelýär. Gödeňine gelýändir bir zat şu. Gödeňine gelýändir şeýlemi? Takminen näme? Ullu kan bir ökü diýär bir zat gödeňine gelýär şeýlemi? Ýöne näme üçin ökü diýen adam diýen noktada öküdün küntü diýerler käbir. Haçyn daýa adam bolsa, planyň ogluny ogla pelwan ýaly bir zat eken ýa-da planyň ogla Pil Mahmud ýaly bir ogluny eken diýerler şeýlemi? Diýýändirler de. Emma käbir adamlara öküdün küntü diýerler de. Ýönelige däl şol. Öküdün küntü diýerlik hakykatdan ökü diýen ullymeklik. Ýöne şol radyň özüne de pelwan adyna da munasyp däl, Pil Mahmud adyna da munasyp däl. Bir heli ne öküz ne tägir diýen düşünje, ýani öküdün küntü diýilip adatça öküz bolup öküz öýdi. Sallanyp dura taýna satanyň arasynda sallanmaly zat bolýan ýöne öküz bolup öküdem däl, tägir bolup tägiram däl bir gowuşgunsyz. Öýdi öküz daýa öküz ýöne gowuşgunsyz bir heli gowursy ýöne alyp barşa tägir ýaly. Onuň adam mawatynda da eger daýa bir zat ullukan bir Pil Mahmud ýaly ullukan bir zat ýöne gowuşgunsyz. Bir de ennam geden organlar bar, bir hil beden agdalary bir hil ýerinde durman ýöne bir daklanýar, emel daklanýar. Bir hil daýa ýöne gowuşgunsyz. Ondan şolar ýaly tölpülere, daýa tölpülere öküdün küntü diýerler. Indi kim bilmedik goza şu şakajen bilip galyň. Men diýjek bolýan adam ana şol küntü aňlatmasy erkekler wagtynda ulanylýar. Indi men diýjek bolýan beýle kıymetelerde de şol aýar bolsun erkek bolsun tapagy ýok. İman küntüdimi, lewit küntüdimi, ýa-da küntümi erkegem aýar wagtynda ulanylýar. Ýagny ehdine agraryna öpal bolmadyk. Ägip dönüp duran, hemen behwidara üçin şol ýanky küntülük bilen meşgul bolýar. İman küntülügi bilen behwidara sözünde durman, ähidine durman, imanyna durman. Şu imanyň üstü bilen tewda edip özüne behwid berjek, gadanjak bolup lygap beren bir haramdady. Lewit küntü hem şol ýaly. Naw. Tiýat küntüm şol. Indi bugünkü gepleşikde biz şol lewit küntülügi diýen sözi onlukda. Indi durmuşda yeni nähil görünüşlerde ýüze çykyp biljek. Men konkret bir mysalyň üstünden ödüm bardym da, indi şonu paýlaşan nice bilen täze türkmen jemgyýetine şo köp taraply intinkublar bar, küntüçülük şolar ýaly meselede dürli urlar boýunça küntülük maksat bolup urýar. Ödüm artyk gidip otyr ol. Hemme wagtda ýanky ýaly iman küntülügi hem artyk gidip otyr. Lewit küntülügi hem tiýat küntülügi hem zihin küntülüginden boşup boljak şu meselede. Näme üçin zihin küntülüginden boşup boljak? Sebäbi sunma diýşärleriň içinden aýdym zat wekilleriniň içinde ogurluk, taýda ogurlamak ýa-da aýdymy terjime edip öz adyna bermek. Ýa-da daşary ýurtlarda bir ulanyp berilen ozalky saatlar alyp özüň düzen ýalydan bolup on türkmençelep şo taýdyň aslynda türkmençe aýdym bolup muny özüm düzdüm diýip ýalan diýerler. Tä üstünden barýanjagyň bilip bolan ogun. Ödem bir kasay ne diýerler? Ogurluk özlerine zehin ýok, sadere dörýär özlerine zehin ýok. Onu taýýarjak bir zehinni adamyň döreden taýýarjak sadyndan alýarlar. Men gidip ulanyp berler da. Ona zehin küntülügi diýip boljak. Zehin küntülerinden dogaly biziň Türkmenistanymyzyň aýdym saz ýanky sunmat wekilleriniň içinde şolar ýaly. Özüňizden bilýänsiňiz kimler hakynda gurrun edýänini. Bir giden gepleşikler amma biziňine käbir ýaşlanmaz. Şu uğurlan şol ýanky zehin küntüleriniň edýän küntüçülüğün üstüne açyp ýani uğurluk saatlarynyň üstüne açyp deňeşdirip bara original tapýarlar. Original bir ýerden tapýarlar, asylyny soňam deňeşdirip
Bizim ne diyekin kuntülen bizim ama ne edip ulon yanlarına görüp kadar denge iştirip maskara ediyorlar. Yani şonda da gala nokta ne? Şu kuntüçülük gala nok, şonda da. Şu devam edip dur. Yani şular yani uğurları var. Şimdi yan kayıttım ben neydim yan yakında bir levdi kuntülüğünün üstünden vardım bir anık masallar görüp bu yani. Ondan bir hili var ha. Şu da cemiyet tarafından kabul edilip oturuyor. Men İngiliz yasadık geneldir yani hemen gaynanlar yani yeri var. Şu iman küntülüğüm uğralıp oturuyor. Görüp otursalarımca iman küntülüğünün bardığı. Göde dursa adamlardan karşılık yok. Adamlardan şoňa karşılık yok. Bolaymalı da yok munda garap atıyorlar. O yankı yaşlı var 27 yaşlı. Hacene değildir yani şu Türkiye'de oturan bizim illeşim. Şu yankı ayalı Türkiye için gurrun ya olin şoňa karşı yeke cehedi yani adam yoklar. Näme üçin sen ýerine päsgel berdin bolýa, biledin gaýtaryp bolýan bolsa, biledin gaýtaryp puluny ýeberäýmele. Kena iň bolmanda şo biledin puluny bir alhada boljak. Kena diýen oklar hiç kim. Bu iş eylemi diýip oturýarlar. Ärme ýol bermedim diýär da şoň biledin gaýtaryp şoň puluny alyp şo aýala uğratmagyna diýär men ýol bermedim diýär da. Sebäbini düşündiren o. Şo taýdynda soralaýjak ýaly da. Näme üçin şonu şey etdim? Näme üçin biledin puluny gaýtaryp bermedin diýäýmeli. Şonam diýen ýok. Sebäbi iman küntülügine şeýler öwrenişip durlar, şoňa da gollaw berýärler. Ondan iman küntülügine ýol alyp gidip otur. Şolar ýaly iman küntüleriniň küntüjüligi ýol alyp gidip otur. Türkmen jemgyýetine pohny ýalan söýläp beren molla müftüler bar. Durmuşda bir zat edýär. Wagt edenlerine de düýbünden başga zat edýärler. O söýdi beýlik sözüne garşy gelip dur. Şolam küntüjülüň görnüşi. Şol zatlara da gödüň oturlar da. Ýala ýa-ni ahun näle adam, ahun ýene. İşan näle adam, işan iş. Çeýiş bolýar. Ondan lewdi küntülüğüne gabat gedek gelenler şon ýaly. Söz berip sözünde durmady. Halkyň içinde bara ýanky ýaly maşeniklik edip beren adamdan mara awra ýokoryk galmasa aşak düşen o. Şol lewdi küntülüğüne meşgullanıp beren adamdan bara Çogurugunda gohu galmagalan bar yatan o käbirlerin şonda da var şolun awry aşak düşen o pese düşen o ýokoryk galmasa. Onuň ine men görköz jok bolýan adam häzir bar. Şol arada şu şatlyk haramda da bar. Şatlyk Şahliýew tutuş Mar welaýatynyň halkynyň ejelerine öýlen çykdy da aray. Magşylan goýun. Şon diýdi da ýanky söýdi. Öýlen eşden hingdem lay. Bilen mok oturdu da bara şo taýda bir 500den gowrak adamyň öňünde men soň ýazgysyny gördüm ýokoruna oturan adamlaryň sanyna teretdim da 500den gowrak adam otyrka tutuş Maryň halkynyň ejesine ýetdi. Tutuş Maryň halkyna ýüzlenip ejesine ýetdi. Bir adam iki adama diýmedi. Tutuş Maryň diýdi men diýdi. Ejesine diýdi. Ondan ene şon dinlemediňiz bar bolsa şoň üçin aýtdym da men çağalaňyz adyň aýryň ol diýdim ha. Şoň üçin şolar ýaly ulun jokdugy üçin men aýryň diýdim häzirem. Bir eşdik garyn şoň bir bölegini iňulimdan öýdüňizde bir düşünje dörer ýaly şo haramda da diýdimi näme diýdi näme söýler ulun ine şonu görüň eşdim gulungy diýdi. Leçeniz keni. Marda erkeğimiz oturup benim ken bolýarmy? Vay sen öldür ya. O Maryň güzel. Ol Maryň açyp duran amy. Gelmen sikip duran. Dawaýymdan paka. Indi bu haramzadaň şu ýanky aýdan sözleri var, marlar bardy. Aýdan da gatı uly neme döretdi da gahar gadap döretdi da. TikTok esadanam TikTokçularyň içinde dörlü tarapdan bana hücum edip başladılar, bana yüzden başladılar, esadanam marlar başladı. Başka vilayatyň wekillerim bar. Onuň şolaň birem Jeren Oradowanam bilýän tiňizler şol nemelen agdy haparaklaň biri da ýanky Mergen Gülwadyr, esasy tanymaldyr biziň ýanky şolar ýaly şiireli sözleri bay biziň bir gelinimiz bar ýaş. Şolaň birine Mergen Gülli onuň Jeren Oradowan onuň Mehri Hapiz diýip birimiz bar.
Mehrapiyete dil hadiyeler görgüle. Agda haparak da onun bizim şu alımlar akademiyamızda adımızda var. Şu Türkmen dilini bağlaştıracak olup işleyen filologlarımızda men maslahat verecek bolyan. Şu bizim şu gelinlerimizi mergen ulliydi Ceren Orada ve dedi Mehri Porsun bir Mehrapiyete. Şolary bara çağırında bara bizim Türkmen dilimizi bağlaştıracak bolsaňyz maslahat soran. Yaman bilen dili bay. Esasanam jynsyk gatnaşyk meselelerindäki täze aňlatmalary urnaşdyrjak bolsaňyz, türkmen diliniň sözlügine girecek bolsaňyz, adamdan şu 3 tane gelin bilen hökman maslahatlaşyň alymlarymyz. Hökman maslahatlaşyň, şol ýanky jynsyk gatnaşyklar, jynsyk organlar, zatlar şolara ýaman bular näme bilen wekini güýçlek ende. Inne bir ironiya, humora salyp aýtsak şonu ýaly. Indi Ceren Oradowa Maryň halkynyň arkasynda durup şakkaş etdi, edipdir da, ene şular ýaly şakkaş etdi, onam görkedeýin, bana meşdirmen. Gaýrat edinde çağalar aýryň. Şuň gaýdana şuň geçdirjek, ýanky videolamyň köpüsini çağalary görkeler ýaly eşdirer ýaly däl. Şoň üçin duýdurýan. Ne Ceren Oradowa, Şahlyýew, Şahlyýewiň şol Maryň halkyny kemse edip eden çykyşyna beren jogaby, şoň bildiren reaksiýasy umumyň. Dinle. Ol maryň açyp duran amy gelmezlik dur. Baba, öltedek, gurtedek, maňa da geler gedek diýä. Bu dişsiz emjekli tarakan ýene meň elime düşdümi? Huy plat. Gıydın sikeyinin ağlasam dişsiz emcekli tarakany. Sen tarihini bilen ok. Şuna inanmaň druzya. Millet şuna inanmaň. Şulardan gatty taşşakçı. Bir kazyol. Bu dünya birinci nomer 1 kazyolu. Druzya. Şu samsyga inanmaň. Alkaş. Näme gürleýäniň bilen ok. Bu haýwan öz 5 vilayatyň içindem ot garpyşdyryp ýören pirduruň biri bu. Ama şu haýwany aýtsaňyz, lan öýüň bir taşşaklap zordan günüň görüp ýaşap ýören çalawet diýip. Taşşakçı. Taşşaklama zordan günün görýän sen dişsiz. Şuna siktir diýin. Şundan gorkmaň. Bir şey bir daha daýdaýmy size ýurdun içinde ýaşap ýören iň nomer 1 vatan dönüş şodur. Emjekli tarakan. Şu nädip ýyzarlap bilýän druzya. Bu itin spesialini ady ýok ahyren. Näçe şu peýdasy mikroby ýyzarlaýan? Ödüm birden patpişi we bu ýalança. Näçe şunu prim berýäňiz? Şunu ýyzarlaýan adamlara men düşünemok. Hiç ile adayda sizin kelläňizde bir naruşanya var. Şunu izarlayanlar. Görämäge dili hapada bolsa Ceren Oradowa yerlik zatlar aýdýa. Yerlik zatlar aýdýa diýip ataplaýan. Ýankyň eden şol şakyşyndaky aýdan zatlar men gollaýan. Birinciden ýaman gowy aňlatma deňeşdirme ulanypdyr. Şatlyk Şahlyýew barada diýişli emjekli tarakan ýa-ni. Diýişdi emjekli tarakany gödöne getirjek boldum. Mene gödöne getirilmedim. Tarakanlar gödöne getirýän ýöne diýişdi tarakan bolanam. Tarakanyň diýişi görünýärmi? Ondan emjekli mol tarakan näde bilip bolýan. Nirne yerleşýär. Ona bilip bilemek ýöne ýaman gowy aňlatma bir hili özi bolşuljo. Şatlyk Şahlyýew ýaly mahluklara da ýönküler ýaly bir zat bolsa bir öz olsa ady ýönköjek bolsaň şolar ýaly ady ýönkösen gaba adam gelermi kadýan. Ondan bagşlaýandyr şoň ulanan ýerde wada taşşakçylyk edip gün görýän, gün görüp ýören ýa-da dogry aýdýan. Taşşakçylyk edip gün görjek bolýar görgüller. Şu ödem ýokardakylankini göterip mazal bolmy kadýan ýalap elem dilem mazal bolan adamdan biri. Hakyky taşşakçylygyň simwolu şol. Görünüp dur edemde. Baram şonu nämetdim da. Yerlikli hataplayan. Ondan iň birinji nomer watan dönügi diýen. Gaty jipine düşense. Bolmasa biz ýallar şonlary umumyň men diýjek bolýan Türkmenistan içindäki kynçylyklar, problemler, meseleleri goýan adamlara watan dönügi diýen bolýar da Şatlyk Şahlyýewiň özi. Hakykatynda watan dönükligiň simwolu şol. Sebäbi bir gepinde men sizi söýýän, watanymdan aýlanaýyn, halkymdan aýlanaýyn. Bir gepinde de hemme halkyňam iň bolmana giden bir welaýatyň halkynyň ejesine öýlenip otýar da. Gönden ejesine dil ýetirip otýar da. Ondan dönüklük däline şol näme? Ona şolar ýaly adamyň ýüpiniň üstüne odun goýup boljakmy?
Ondan jerenin şu tüyünün sonunda aydiyanlardı bilenem hatamalaş yani şartlığa diye patpisat edip diye on çıkışlarını aydarlayandan kelletinde bir narşen ya bir badır bir niyatalık var diye pataplayan ya analaş yani şolar yalı haramzadalar patpisat edip bara gollap çünkü şolar yalıların götürgülep bu yaranacak boluşup bunu tesir yazıp vaat edişip ağamda inim boluşup şey dip gören adamdan sağın tacı o yaman patpiş yok heptir. Häzirem peseler öýdemok şu wakadan soň. Şu wakadan soň şoň patpişikleriniň köpelme artmagy togtar öýdemok. Proses gider oturur. Näme üçin? Ýankay aýdan sebäbim üçin. Ýani türkmen jemgyýetinde küntüçülük bilen meşgullanýanyň awry ýokary iman halal imanly halal sözli lewizinde durýan adamlar. Olaň awry pes bolýar. Bir şonu ýaly bolup gidip bar ya. Men şonu häzir görkezjek bolýandan öňe göňe getirin. Ýöne köýden geçdirme. Men näme üçin ýadyr hada jeren orada waň şu çykyşyny görkezip ýadyr bir zat bilen baglaşdyrjak bolýandan. Ýöne şonu görkezmezden öň bir zady ödüm hawaý bir mysal getireýin. Aýdaýyn siziň aýallagyňyzda bir dil ýetiripdir. Mertebesini gaterwet peseldipdir, kemtedipdir. Aýal dowanyň size merkada. Ýene bir başga bir haramzada da siziň iňir mukaddesiňiz bolan ejeňizde dil ýetiripdir, ejeňizde gaterwet kemtedipdir. Başga bir bolan. Indi siz TikTok'da oturýarsyňyz, öňüňizden ýanky siziň aýallaganyňyzy kemteden haramzada çykýar. TikTok'da gön efirde. Size maňa töýük başlaýan. Ýalnys jogap talap edýän näme üçin? Men aýallaganyň mertebeni kemtitdiň aýsyn. Haramzada. Näme üçin beýtdiň rat diýip diýersiň aşeýlem. Diýip oturýarsyňyz diýelim. Sizem gollaýarlar töwerekdäkler. Dogry diýerler teň aýdyp oturýan dogry. Şu haramzadan almytyny bermeli. Öz mertebeni gora, aýallaganyň mertebesini gora. Dogry diýen malades, goraýan bolsaň diýip gollap oturýar. Şu arada bir danam öňüňden edil şolaň arasynda dek şoň öň ýany teň ejeňe dil ýetiren, teň ejeň mertebesini kemtiden haramzada çykýan adam bar. Olam goşulan bolýar beýleklen. Gurrungyna da tügeleme dogry diýen. Sen men doganymsyň diýýär. Tenim görýän tanap oturýarsyň. Sen şu eyle haramzada öň ýany ol sen ejeň mertebesine ýetdi. Ejeňi sen mukaddesini kemtitdi. Senem şu haramzada sen bir gapylsan aýdýan ýerine bar, ýankyň aýdan mulaýymça söz üçin bar. Ýani tügeleme dogry diýen merteben gora şey dip sen men doganymsyň diýen üçin bar, şolar ýaly aýdan ýakymja söz üçin jana senden aýlanaýan sen ýanka. Göňe getirdiňmi? Şunu türkmenler edýär. Şunu türkmenler edýär. Ýa-da mysal getirjek. Inni ýöne siz özüňiz näme baka berersiňiz? Ýanky öz mertebesini, aýallaganyň mertebesini gorajak, goraýan kişi bolan bolup oturan adam öz ejesiniň mertebesine ýeten adam mulaýymja söz aýdan üçin edil şo taýdy. Şol efirde şo gurrun gidip durka. Jana diýär. Şoňa. Tenur gapylýan o, jana diýär. Näme üçin? Sebäbi şo haramzada şoň ejesine dil ýetiren adam prosta şoňa ýakymja söz aýtdy. Buna etdi? Ejesiniň mertebesine ýetilen, aýallaganyň mertebesine ýetilen haramzada näme etdi? Lewiz küntülügini etdi. Ýani özüne ýakymlyca söz bir aýdan üçin bir adama şu ejesiniň mertebesine ýetene de gödýümdi. Şonam gödýümdi, şoňa da gödýümdi da. Edil şo taýda bagyşly adam ýok. Geçirimlik etdi de jana diýdi gaýty. Üstüne jana diýär şoň. Tawa, indi näme baka berýän? Şular ýaly adam näme üçin şonu edýär? Näme üçin şonu edýär? Na görkedeň. Gurrun kim hakynda gidýär? Gurrun
Jeren Oradova hakkında ne diye? Şu yankıda da aydı oturuyor ka, gün efirde. TikTok'ta şatlığa karşı. Şatlık ne etti? Bir vilayetin halkına dil getirdi. Şonu kim etti? Bir vilayetin. Şonu aydı oturuyor ka. Edil şu ayda haliş haramdadı. Şon ün yani tutuş Türkmenistan'ın halkının ejetine, bajetine yeten haliş haramdadı. Bu men apamdır diye da yanka Jerene. Jerenem cana deyip cevap veriyor. Edil şu efir gidip durka şatlık kavradı. Ne teredin? Ene şu Jeren orada ban yankı çıkışından böyle şon screenshot'ı. Şatlığa karşı çıkış edip durka. Bu tayda da teredin haliş diye. Öz apamızlar şu diye da yürücük koyuyor. Bulam näme diye Jeren orada var? Canam diye. Canam diye. Bu haramlarda da edil şu vakan yani tutuş Türkmenistan halkını dil yetirip çıkış etti. Ejetine, bacasına yetip Türkmenistan halkı. Bulam bilye, hemmek iş bilye. TikTok'ta bir oturan o da bilye. May ayının ahırına hallişin. Şolar yal çıkış edenini bilye. Öne näme üçin Marin halkına dil yetiren adama bu gaharını getiripdir. Şaatlık şeyhi fa bunga harın getiripdir, Marin halkına dil yetirip. Emma tutuş Türkmenistan'ın halkının bacasına, ejetine yeten bu haramzadağım yılı sözi bunun kıyını erediye, canam deydir ya. Neyem için buna karşı diye nokta? Şaatlığa karşı diye. Onda şaatlığa mertep gün buna bulam Jeren can men apamdır deyte şaatlığa da ya ertir bir gün ha canam diyecek mi ka? Şu olmak değil mi? Bir yılca söylediği için bir sehelce var malayım söylediği için olmak değil mi şunun gününe? Olmak. İmanını satmak değil mi? İmanını satmak. Ehtini satmak değil mi? Ehtini satmak. Benim bana şu soru verdim bana. Şu tayda yazdım ben. Jeren'e yüzlenip. Jeren dedim şaatlık maşenlik bir vilayetin halkını kimseden olsa haliş maşenlik. Geçen ayın ahirinde TikTok'ta Gönefir'de tutuş Türkmenistan'ın halkının ejetine yetti. Senin bunu bilyen. Şunu biliven bu tayda ona canam diye otuyorsun. Şaatlık 2 yıllık olsa. Senin 2 yıllığın onun kudan pes mi kayar? Şu hakkında oylanıp görmedin mi deyip soru verdim. Jeren cevap vermedi. Jeren cevap vermedi şu soru. Inni o haliş haramzada näme dedim meni olur ki gepleşiklemin birine eşittirdim. Yene örgede eşittireyin eşmedik borzamız. Türkmenistan'ın tutuş Türkmenistan'ın halkını nädip kemsetti? Tutuş Türkmenistan'ın halkının mertebesine nädip yetti? Nädip mertebesini depeledi? Ina dinle. İnternet yapmalı tutuş. Gerek internet näme gereksiz internet näme diýen internet bilen. Kunta içiňizde Türkmenistanyň içi. Tutuş kuntuğana tutaşyn aýlaýmaly tuturmady. Ejeniz yani. Eğer Türkiye'de gidin hele gidin kişer. Eğer 2 günlük bir yere nemeye gider iyice hele gidin kişer. Size ejeniz kim bulamaz size. Sizin dem gasit etmeli. Devam bilin hükümetimiz o yaman rehim dara o ejeniz ki bolca şu halk bolca kolda ejeniz. Size men başa ejeniz ki ayıp berdim size. Size demokrasiya gerek mi başka da gerek mi ejeniz ki bir kurşka su odar ederdim bari ejeniz ki. Düzelin bir kurşka su odar ederdim ejeniz ki. Am der yani onu yap ejeniz. Ondan sonra ne aradı koy veren ok. Türkmenistan'dan national lider koy veren ok näme ejeniz ki men wapşa gadagan daşna Türkdäkiler Orsaklary Putin'in Erdoğan çağırardım. Yekeden deport eden dokumentim mamaňa deyip bolany oň ýazat ýok ejeniz. Baryňar kaýdardım. Günne de bir gedecek üçer. O da şeýle şurruk çor, we içinde de yekece kartoşka. El ýalym çörek. El ýalym çörek. Oğlum diýen şkola başladım şurum. Hali şkola başladım şurum. Anha şeyde tutuş Türkmenistan'ın halkını bara gırgınçılığa bermek ýaly haybatat ýoturda ejetini ödem her iki sözüniň birim ejeňiz bajaňyzdyr. Ejeňiz näme diýip durandyr. Her iki sözüniň biri tutuş Türkmenistan'ın halkyna ýüzlenip. Men sizi internetten mahrum ederdim.
Daşarurda bir çıkarmadım. Daşarurda çıkandan adam getirerdim yedin da diye ödüm diye yurtta bağlap koyardım diye bir kurşka suwa dar ederdim diye. Bir kurşka suwa dar ederdim sizin izceňiz näme deyin diye. Näme üçin diye? Halkyň günähi näme? Düşünüp bilýärmi halkyň günähi näme? Siz ýamanlyk etdiňizmi adamlar? Hally işe bir ýamanlyk etdiňizmi? Yo, sizin köpüýüňiz hally işiňkini ýalaýaňyz. Ýalap şoňa ýarany bilseňiz kaýyl, ýöne şonu da ondan alýan almatyňyz, ondan alýan sowadyňyz ine şolar ýaly sezler. Jerenem bilýär. Şoňa garamazda näme üçin jereniň gaharyny, şatlygyny aýdan sezler, has gaharyny getiripdir da jereniň marlary barada aýdan sezler. Näme üçin Haliş haramladan tutuş Türkmenistanyň halkynyň ejesine bajasyna ýetip aýdan bu sezler näme üçin jereniň gaharyny getirmendir? Ýekaje sebäbi bar. Haliş oňa hoşuma aýtdy. Bu meň apamdyr diýdi. Bolam janam diýär. Näme no ýekaje hoşuma aýtdy üçin sen ejeňe bajaňa ýeten adamyň öňünde egiläjekmi jerenja? Ya jeren ýarlar. Egilýändan sany görkedeýinmi? Hallyşyň şol ejesine bajasyna ýetilenden soňam hallyşyň edil şowat hallyşyň ki ýalanlar bar, bagyşlangan hallyşyň ki edil şowat soranlar 414 sany adam boldy. Gönefir gidip durka. 414 sany adam desine ýalap ýetişdi hallyşyň ki. Şo ýan kaçakaşyndan soň adamlar ýene bir ýere gaýtalaýan. Tutuş Türkmenistanyň halkynyň ejesine bajasyna ýetip eden şo çykyşyndan soň hallyşyň şu jogada sözüne öz apamdyr şu diýip şunkuýuny ýalan üçin, jereninkini ýalan üçin şu taýda hallyşynkini özgedeginde nobata durup inni özgedeginde bynkyny ýalaýarlar. Hallyşa jereninkini ýalaýar. Jerenin hem keypi tutýarda hallyş buňa bajasyna ýetdi, ejesine ýetdi. Türkmenistan halkynyň içinde bilen bary. Buňa keypi tutdy. Hallyşyň bu ýalaýşyndan da buňa janam diýe bilen jawy jeren oraba desine bynkyny ýalady. Nobata durwam 414 sany adam ondan soň köpölendirem häzir görseňiz has köpdür. Ýöne edil şowat 414 sany adamam hallyşynkini ýalady. Şulaňam ejesine bajasyna ýetilen hallyş tarapyndan şu 414 sany adamam ejesine bajasyna ýetilen Türkmenistan raýatlary hökmünde. Buňa näme ýaraýaňyz? Ne siz sonra adamlar? Belki men diňläp oturanyň içinde de şo 414 sany lewit küntüsi bardyr. 14 sany şol 414 sany adamyň içindäki lewit küntülerinden bardyr häzir. Siz şonu näme düşünýärsiňiz? Şo gepleşiň aşaňa tesirlerde ýadym. Şol lewit küntülügiňizi näme bilen düşünýärsiňiz? Siziň namys küntülügi. Lewit küntülügi diýil, namys küntülügi. Namysyňy satdyňyz. Diňe ýalap galmak üçin. Şondan size peýda ýok, ýok peýda ýok. Bolýar şondan ara bir peýda berýän bol, bolýar ejeňe de bajaňa da biri ýetdi. Ýöne şol adamdan ullukan peýda bar, bilenmi? $1.000.000 bilenmi? Bir ullukan peýda bar. Şoňa bara diýişiňizi gysyp dodaňyzy nemedi bir diýişläp ay borla ejeme bajyma ýetdi bolýan bara. Yani şu peýdadan bir geçmeýän çağıjyklarym ýer ýedireremin pulum ýok, eklenjim ýok. Diýär etdiň ara bolýar bir ullukan şolar ýaly binamyslyk edip bir behwit adanyp o behwitiňden çağılaňda siňdirjek bolup zat edip bir etseňiz düşünsem düşünermi? Düşünermi? Men düşüner. Ýöne şu ýanky namys küntülüginden şol 414 adama jinnek ýaly ýekeje teňe ýekeje köpük peýda ýokdar. Diňe ýöne şey diýip edip ýalak galmak bar. Başga dat ýok. Haliş bilen oňam şol ýalap duran, halişinki şapyrdadyp ýalap durlar. Haliş bilen oňam şol ýalaýanyň şahsiýetine öňden beren ok. Ýöne gödöňe getirene fiýdik taýdan. Haliş şey diýip hatanlaşyp durlar, balaksyzlarsy. Aşagyna gelip ýalak geçýärler. Nogota durup yüzlerce adam, 400-500 adam nobata durup ýalak geçer. Haliş şo ýalaýanlara ünferip bolýar, hawlay tene go ýalaýan eken planjan senmi diýip adyny tutup da diýip tawulyny aýtsa da boljak. O taýda o ýok. Haliş ýalaýanlara ünsen beren ok. Tanan ogam ýalaýanlar. Ýöne ýalaýanlar şondan lezzet alyp geçýär. Şapyrt edip ýalaýarlar da
Ay bolýalay mene görmeden baňa sawuldyna aýtmady halis bolýan ýöne bu sallanıp duranda halisyn gydaray şoň üçin menem nowatydyr bir ýalak geçeýin dip uğurduňy doldurup höýdip bara awdyňy alyp şo taýda sallanyp duranda ady sorup ýalak geçýär. Bagyşlar men şo sözler ulanmaly bolýan men duýdurdum ha. Men özüm saklap bilmendidim ha käbir meseledi. Men ýankyýaly gödegine getirýänler, fizik ýagdaýda gödegine getirýän şonam etjekler bar. Ýa-da şonu gurnap berseň wa bu häzir virtual ýagdaýda da şonu edip oturan şahsiýetler bar, mahluklar. Ýanky namys küntüleri bar, lewit küntüleri bar, namys küntüleri bar, ar küntüleri bar. Şonu bar, şolaň psikologiýasy fizik taýdan hakyky durmuş ýüzüne etmäge taýýardygyny görüp ýaşaň. Sebäbi bulan ejesine bajasyna ýetilenden soňam şolar ýaly adamyň aşagyna baryp şoňa laýyk goýmaklyk bar. Şonu edýän adamyň psikologiýasynyň hakyky fizik taýdan baryp şoňky şapyrdadyp ýalamaga taýýardygyny görüp ýaşaň. Öýlelerine de hiç ýyly namasyň jinnek ýaly uguntunyň ýokdugyny görüp ýaşaň. Demek bulan ejesine bajasyna ýetseň sen öňünde oturup ýallaklap bar, çaý getireýinmi, nahar getireýinmi? Aýdan geçeňe näme deýin aýdysa daray, bu şeýlemi? Öýküledämmi, ýa göwnüňe degdimmi? Çaý nahar sonra göwnüňe degäýdimmi dip. Üçünçi sorajak. Maýym şagallar daray. Binamyz. Haramzadalar. Ine türkmen jemgyýetiniň ýüzi şu. Men şoňa şok bolup otyrym. Ýa-ni men şu zady ýöne kaýdat diýerler, bunu ýöne kaýdat diýel. Beý bar, türkmeniň tragediýasy. Gaty çuňluga köküren tragediýasy. Adamlarda diýmek onu namys näme, wajdan näme, mertebe näme, mertebeni saklamak näme, mertebeni goramak näme, özüň aýak asty etmezlik näme, düşünje ýok, düşünje ýok. Esasanam soňky ýaş nesillerdi. Şonu görüp otyrym men şu wagtyň içinde. Jereniň özüni alyp barşam şonu görüp koýdy. Jerene ýanky ona image küntüsü bir tarapdan. Eger sen image küntüsü bolmasaň, o näme şatlyga garşy hüjüm edilip urarlyk, ony bu näme diýär? Tendensiýa, ýanky näme lawide diýär daray, pursat lawide diýär. Köpçülük şatlyga garşy başladymy? Gelende menem şu pursatdan peýdalana etdin, bunu öz bähbidim, ulan ýa-da ölçerek, gurterek, diýişdi demçekli tarakan näme çykýarda şatlyga garşy ýürýär. Edil şu wagtam öňünden öz ejesine bajasyna ýeten bir haramzada çykýarda. Apamdyr bu meni bu diýär, ony janam diýip otyr. Sen onu image küntüsü bolman kim? Sen lewit küntüsü bolman kim? Jeren men taňa ýüzlenýän. Şo edýän herekeni düşündirip biljekmi? Düşündirip biljekmi? Bolýa şu taňda bir bahana tapmagy mümkin jeren. Sen gepleşiň, diňlärsiň, diňleýäniň men bilýän. Bir bahana tapmagy mümkin. Men halyjym şo çykyşyny görmändirin. Şey diýerdim, şeýleýärmi? Sen ýekece tutulga başlaýdy. Sen üçin sypalga bar, ýekece. Men halyjym şo çykyşyny hakykatdan görmedim diýip bilerdim. Bolýa. Şu wagt gördüm. Indi şu wagt gördün ha? Gördüm. Men diňletdim ha? Diňletdim. Şo türkmen halkynyň içinde senem bar, senem ejeňem ma bajeňem ma. Şeýlem bar. Indi çykyş edermiň halyja garşy. Edil şatlyga garşy eden çykyşyň ýaly, çykyşy halyja garşy edermiň? Han görkezem iň bolmanyna bolýa, men ananarm. Beýleklerem ananar. Ananary bilersiň häzir. Bilmänsiň, häzir bildin. Han görkez edil şatlyga hüjüm edişiň ýaly hüjüm etdi, görkez namadyň goru. Şonda ananmak mümkin. Yani beýle haramzadalar bar, ýanky ýüzlerçe ýalaýjylar. TikTokda oturýarlar, hemmesem olar bilýär, ýanky olar patpişi we şonuň köpüsi bar, halyjyň patpişi. Halyjyň patpişi diýmek näme? Şoňa den şo çykyşynda da oturup şonu diňleýänler. Tebe şo çykyşy edenler, haly şo çykyşy edenler. 200-den gora adam atýardy. 200-den gora adam atýardy. O zaman aýtdym men şo taýda bir 4 ýaşly adam şoňa garşy bir gatgaýrym söz ýazdy, aşakdy tesirlerde. Galanlara gollap atýarlar. Gollap atýarlar. Kimse tesini çykarman gollap atýar, kimse hatda şonu tesini çykaryp dogry etdiň-de dogry etdiň bolip atýarlar. Ine lewit küntüligi näme? Ine iman küntüligi näme? Ondan ine
Halişe gedek gelenne ýöne hakyky namuslarym çykdy tapylypdyr. Men şoňa begendim. Jereniň başarmadygyny, ýani şu 4 ýyl 14 sany ýanky namus küntüleriniň başarmadyk zadyny 5 sany oglan barypdyr, 5-6 sany oglan gün Gdansk'a barypdyrlar. Awa. Gün Gdansk'a barypdyrlar da halis şo tada agla diýerler. Şol ulanan tedi üçin, şo ýankydan çykyş üçin, olar ýaly erkekligiň gerçekligiň badygyna gaty begendim. Soň ýadylar käbirleri saçyn terdik diýdiler, bilemok saçyn terdiler, gaýdyp ýakyn wagtlarda halyş halkyň güni çykylmaýar saçyn terdik diýenler bar. Ýadylar, bilemok şolaň özüm däm. Ýöne şo taýda şoň aglaýan sesini eşitdirip video goýdular. Aglaýan, şo taýda näme halişiň sesini tanarsyňyz, aglaýan. Barp diýde çöker bir zatlar edipdirler, onu aýdyp oturmaýyn, ýadylar, näme diýenliklerini. Şonu şo zatlar edip oturýar maglapdyr. Soňam ýerinden turubam, ağzını burnunu tüpüştürüyorum. Ötünç sonra beni şular ýaly çykyş etdi. Gdansk'da, Polşanyň Gdansk şäherinde. Onum dinleýän. Awa, saçın terjek bolýarsa. Köpel finden köpel ýan bolsa. Köpel finden köpel ýan bolsa. Elim ayağım. Elim ayağım. Görünýär mi? Salon hemme. Ez bilýär bu aýalyna gurladym eýle efirde zatda aýplaşmaň diýişdi adam oňa tema ýok içilik edede. 5-6 adam nemede. Onun üçin gaýrat edip bara nemetmeň, aýplaşmaň. Hakyky Lewit küntüleriniň halky kösäp beren, halky çürkäp beren, halkyň mertebeden batgyläp beren hakyky Lewit iman küntüleriniň ýagdaý derejesi şunýaly bolmaly. Olaň ýerine oturdylmaly, ýeri şunýaly diýillerine çökürdilmeli. Halkyň öňüne çykarýal etmeliler. Şolaň öz mertebet, öz namuslary baskylanmaly. Köpçülik bolup edilmeli. Halkyň şak mertler şonu goramaly. Sen gorama, o gorama, beýlek goramasa bular ýaly haramladalan iman küntüleriniň, Lewit küntüleriniň diýişinde etdialy onaň olar hatam bujur gartyp ede başga natlaryp köp erwetlik edip başlaýar. Hanynny halişiň geri çykarmaka? Halka ýüzlerini menne diýip gördün, şu çakaçyny üstüňizden gülüp bagyşlaň bolan fikirem bolup geldi. Hani edebilýär kaşon? Şu 5 tane gerçi oglanyň edik gaýdan işinden soň ýanky işinden soň hani görkösüni ýene bir geldi. Görýärmi? Ana netije berýän eken. Netije berýän eken. Emma jeren uradawa ýaly iman küntülerine ýa-da Lewit küntülerine gedek galsa ýok bu götürüljek gaýta. Hatam şolaň şu haramdadalan şu haramlygyna içeri berjek. O 414 sany taşşakçam ýalap ýo gaýta buňa meçe berýär. Golla berýärler. Füýüň üçin keýpalýan ýaly hereket edýärler da. Füýür agam, füýür inim, şapyrt, füýür inim, şapyrt diýip ýalýarlar. Şo loka, şonda da loka barmy adam? Düşünýäňim şolaň hip psikikasyndan näli nemeler pikirler zatlar bir duýgular bolup geçýär şol adamdan. Hakykatdan şo füýüň üçin zatdan özleriniň mertebelerini baskylanmagyny lezzet alýarlar hakykatdan. Şolar ýaly haramdadan kin barp ýalanlaryny, he? Ya ne ýene Lewit küntüliginiň bir misaly hökmünde. Ýene de jeren orada dolanyp gelmeli bol. Ýani jeren orada men diňe sen bilen işim ýok bu taýda bar. Umumyň sen edýän hereketiň bar. Türkmenleriň köpüsine maksud sadyr. Men şoň üçin sen misaly hökmünde ulanýanda hakyky ulanýar ýalam zatlar bar. Ine özüň ne Gulnara Sadykowaly meselede çykyş etdiň şeýlemi? Halkyň öňüne çykyş etdiň. Halka newdüň agran ýaly çykyş etdiň. O taýda sen haýp tutdyň, men pikirimçe haýp tutdyň. Men seni görkezdim, men seni öwdüm hem şonda. Geçen gepleşdim, ýa Gulnara başlanyp gepleşigimde. Men seni öwdüm hem. Töwelemi diýdim, men şoň agda hapada bolsa diýdim, Gulnarana ýerini oturtdy diýdim da. Ödem halkyň tarapyna çykyş etdi, halkada gollap berjek diýdi. Gelin ýüzleniň maňa eger kömek gerek bolsa edeýin, ana adwokatyma, 2 tane adwokatym bar diýip sen çykyş etdiň, halka umyt berdiň.
halkın arkasında duracak bir gıyt hükmünde. Naşo eden çıkışın häzir men görkedeýin, ondan sen beýleki soňky eden çıkışyňa geçeri. Dinleyen adamlar şo ozurky eden çıkışyny Halkı ağlasaňyz gaharym beler. Halkı ağlasaňyz gaharym beler. Adalatly bolun, halal işleň, azat bu çok pullardan hem söz edilen ok bäde göw. Andruzya ýa-da bir zat edeliň, näki min näçe manat alysy bar, bergisi bar. Bolmasa men ýola ýak bolam bilýänsiň, men adwokatym bar, bir sanymda 2 sany. Indi seýledin bu sözlerinden nähili netije çykýar? Sizden nähil duýgu döreýär? Halkın tarapyndan çykdy. Şo ýüzlenende de Gulnara Sadyka belbelin şoň oýnaşy Akdemire ýüzlenip çykşydy. O diýen adam hakyky bir adamlaryň göwünden turajak zat ol. Ýagny halky diýä ağlasaňyz gaharym geler diýä da Gulnara bilen Akdemire ýüzlenip halky ağlasaňyz gaharym geler diýä. Hanne watandaşlar ýadan maňa diýä kim pulny aldyran bolsa diýä men näme ýoglaýak bolmaga taýýar diýä. Men ýoglaýak bolmaga taýýar diýä. Beýdimek näme diýmek? Men sizin öňüňize düşmäge ýol beredi bolmaga taýýar diýä. Men sizin öňüňize düşmäge taýýar diýdi bolýar da. Ödem diýä men ne diýä bir adwokatym diýär, 2 tane adwokatym bar diýä. Ýadan maňa diýdi. Awam şondan soň bir hepde geçip hada. Innen teredin bu Lewit Küntüsüniň diýen adyny teredin. Onam dinle. Ejings keyin alnyran siz hakyňyzy köýdüren siz sokulup siz ağlanıp ýörsiňiz bilet. Ondan soň gelip maňa dünýalyk söz diýdirlermi? Bar siktiren rakda. Haram eşek diýse. Ýigrenji mırtarlar tağa aslında size hiç kömek etmeler. Siz hiç de hak edeniz yok. O anı meselede bilýänmi sizin nähinek men arkamda duranlygyňyzy. Ýene de men pasbişçigim känip elimden geleni etken sizde bar siktiren rakda. Gülnar gelip men hakymydymy? Gülnar gelip men pulum aldymy? Sokda sizi. Sizin götüňize sikip puluňyzy aldy. Gelsin men çok bolup. Näçin siz üçin men dünýalyk ýyrtynaýyn bilet? Ha? O wany meselede nähinek arkamda duranlygyňyz ölsem ýadymdan çykarman. Gülnaryň maňa ziýany ýok, dedeli ýok. Diňe men arada video çekdi diýip şoňa kiýinim bolup ýene men size kömek edip bilinçlendirýän adamlary. Bar siktirin aňyrakda, bar aňyra ýene ýedirin hakyňyzy. Siz şoň hemme zadyny hak edýäňiz. Barynne men dawilenýam oýnama, işiňe seret, gumuň çek. Git dur sultanyň ýanyna. Ana şu çıkışından bir hepde öňýany, bir hepde de däl bir 4 ýaşyny öňýany, halka ýüzlenip men sizin öňüňize düşýek, men size ýolaýa boljak, ýadyň maňa diýip duran adamam. Bu hele indi näme diýip otýar? Bu diýä men meselem däl diýä. Diýä sizin meseleňiz diýä, men näme üçin sizin aladaňyz etmeli? Duran o bir hepde ýa-ni 4 ýaşyny öňýany näme üçin onu şon diýmediň? Näme boldy birden ike? Gulnara diýe men hakymydymy, seň hakyňyz diýdi diýe. Bolýa, a sen öňýany çykyş edende şonu bilen okdyň. 4 ýaşyny öňýany eden çykyşyňda da bilýär, sen Gulnara seň hakyňy iýmendir, şo wagtda. Iýmendir. Onda näme üçin sen halka ýüzlenip hani ýadyň maňa men 2 tane adwokatym bar, men size ýol beredi, ýolaýa bolmaga taýýar diýip otyrdyň. A şo wagt bilen okdyň seň hakyňy iýmedigini bilýär, Gulnara seň hakyňy iýmendir. Diýmek onda sen şo birinji ilkinji eden çykyşyňy haýp tutmak üçin, şo pursatdan peýdalanyp, öz imijini galdyrmak üçin momentden peýdalanyp. Şeýle bolup çykýar, başga näme düşündirjek? Näme üçin ondan soň bir näçe gün geçdi bolýan? Gulnara maňa diýýän ýok, delil ýok. Diňe ýöne men arada diýe bir video çekdi diýe. Şoňa kiýinem bolup men niýe sizge bilgi berjek boldum diýe. Görýärmi? Diňe Gulnara bir ýerde bir video çekipdir, öýde barada. Jeren barada. Şondan aralmak üçin halkyň tarapyndan bolan bolupdyr. Ana dogrusyny aýdyp otyr ol. Men niýe şu pursatdan peýdalanyp öz aramy aljak boldum diýe. Öň aryn aljak bolmandyr, soňa maryn aljak bolmandyr. Şo haý-haýly döwründe Gulnara bilen Akdemir'e garşy adamlar ýerlerden çykyş edip gurady bol. Moment geldi. Pursatdan peýdalanmaly. Menem şulaň tarapyndaky bolan bolmaly, halk tarapynda bolan bolmaly. Haýpdan peýdalanmaly. Ýöne näme üçin? Öz army almak üçin. Öz küýün arjaga şo bar eken, demek Gulnara bir ýerde şo barada çykyş edipdir.
Jeren barada. Şo taýda diýen men kina maly men şoň üçin etdim diýen. Bugün aýdyp otyr. Demek bu taýda da görýän image küntülügi. Öz imijini ýokaryp galdyrmak, halkyň öňünde lewit etmek, ähd etmek de soňam ideal bilen bir näçe günden soňam ähdini ýygyna alyp lewit küntülügini etmek. Naşo datlar şo iman küntülügi, lewit küntülügi. Tiýady küntülük. Ine şolar ýaly bolup geçýär. Ödüm ýylyna bir zady gaýtalýandy şo taýda. Iki gerekden gaýtalýar, bir gaýtga çykyşynda. O guanly meselede diýär, siz diýär, siziň diýär meň arkamda nähil duranyňyzy görendirmi diýär. O guanly meselede diýär, siz meň arkam tutmadyňyz diýär, haramdadylar diýär. Halka ýüzden, şo kösenen adamlar ýylar. Indi men näme üçin siziň arkamy tutmaly diýär. Indi o guanly mesele diýenden habaryňyz ýok adamlar baglanmagy mümkin da. Men onu daşgulukdan eşitdim. O döwürde men onu iderlam oturmadım. Olam hatşan olanlar ýalňyşmaýan bolsam şu ýylyň başynda boldy. O wany mesele diýeni. O wanlar bilen bir söýgüşýär, o wanlar türkmenler bilen söýgüşýär. Jeren orada. Olar wara siz türkmenler, siz haýwan, ay siz bir näme beçewalyk edip bören bir dikar, ýa-ni bir diknemeler, mahluklar zatlar sizden bir türkmen bolarmy öýüňizde türkmen diýmek näme diýmek diýip olar wara. Kimse bilen söýedi bilen kimse edipdir. Soňam tarapyny tutturjak bolýar, türkmenlere tarapyny tutturjak bolýar. Iki ýeke bir jereninkini ýalap boran iki ýeke bolaýmasa, men eşdişime görä bu tarapyny tutmandyrlar türkmenler. Dogry edipdirler. Dogry edipdirler. Näme üçin diýen ol bu tigre paraldygam diýär o bu Türkmenden giden bir bara bir bölegini otada Afganistan'da ýaşap gören Türkmenlerin içinde her hili tiredi taýpaldaky Türkmenler var. Tekelerim var, yumurtlarım var, ertarlarım var. Öde guruna giden bizim Türkmenlerimiň nesilleri de. Şolaň hemmesiniň üstüne atana çekip saçıp bagışlaň bolýan. Olar adam hataplanok, Türkmen hataplanok. Näme üçin? Ay geýnulary başgarak o. Dilleri bir hil çalgyrdyrak, o näme Türkmenistan territoriýasynda ýaşamasa olar uzak wagtda bir näçe nesil çaljylan. Ondan ýaşaýan şertleri üýtdeşik bolur. Atawa olaryň näçe nesil bäri ýaşap gelýärler. Bilim alanoklar, bilim berilenok, sowgat berilenok, infrastruktura ýok, o Sowet döwründe döredilen teň elpeşelpe durmuşum ýok. Ol her näçe Sowet döwründe ýadgyrsaňyz hem tankid etseňem ýa orslary tankid etseňiz hem şolaň döredip giden zadynyň netijesine şu wagtky sizin bara geýinen bolşup, deneden bolşup, bol bir dünýä sivilizasiýasynyň bir bölegi ýaly bolan bir öýüňiz alyp barýaňyzda eliňizde telefon, iPhone bolsa da, o eliňizde kompýuterem bolsa, emma kelläňiň ýa-ni ötüji, beýniňiň ötüji o wandan gadan hasyýda bar ýa. Aýdaýyn köpüňiz. Ondan indi öýüň mara şeýle bir sivilizasiýaň depetine çyrwasyna çykan bir elite ýaly bolan alyp bar, görän bolup şey kemse diýä o wanlary da arkasında durdurjak bolýar beýlek türkmenler. Olarym duranok, dogry diýär, duranok. Näme üçin teň ýigrenjiňe goşulmaly? Näme üçin teň elite şitren bolup bara, elite şitren bolup adamlar kemsetmenge, türkmenler kemsetmenge, beýlek türkmenler goşulmaly. Ýa, şo mesele daýyn bolmany türkmenler köpüsi akyldyrak çykan emingler. Goşulmady bol inni şondan wara, şonda şoň üçünem içindeki tuwardyr türkmenler wagtynda da şonam diline şolaýar da. Men ýa siziň tarapyňy tutanmy indi diýä Gulnara puluňy aldyryp diýä kösenen bolsaňyz sebä siz meň arkamda durmadyňyz türkmenler kemsedende diýä. Görýän? Bu aralyşyna seredin. Türkmenler kemsedende Türkmenistanda türkmenler arkasynda durmanmyşyn. Indi Gulnara da ýa-ni indi jerenem şoň şinem aralýar. Men siz ýa näme de kösendiňiz men siziň arkaňyzda durman diýä. Ine şoň ýaly biznes diýä bataýda bara. Men her näçe haramlyk etsem, men öýdüm her näçe adam kemsetmeklige ýol bersem, adamlaryň namasyna diýsem, beýlek Afganistan türkmenleriň namasyna diýen, aryna diýen. Siz men arkamda durmaň. Bolmasa, maňa kömek sorap ýetitme. Näme görýän şular ýaly biznesi? Şular ýaly biznes küntülügi nähil görýän? Bular mene küntüçülüň bir görnüş. Han jeren hem öýüň şonu näme düşündirýär?
Indi seyredin bir Bulani Ceren'in edip görünler. Ceren Afganistanlar kim dedi? Afganistan'ın içinde de bu kâbir haramdalar çık ya da var hayıp tutup ondan öňün tek Ceren'in bu çıkışından öň Ceren'in şol Afganlar bilen çakışmagyndan has öň kerimjik çıkıp oturup lewaplara dil ýetirip otur. Indi seyredin adamdan prosto türkmeniň medeniýetiniň diýeten derejesini görkezjek bolýanlar. Medeniýetiniň, sowgadyň düşünjesiniň o kerimjik çıky öde aktivist bolan bolup adamdan haky hukuky diýen bolup gelip şutada Germaniýadan oturma alyp görünni. Şolat dilen ýagny men adamdan hakyny hukugyny goraýan aktivist maňa oturum beren Ýewropaň sivilizasiýasyndan Ýewropaň demokratik döwletinden maňa oturum beren men şoňa munasyp diýär. Näme üçin? Men adamdan hakyny hukugyny goraýan diýär. Bu haramda da. Ödem olup ýoratanyň çölüň içinden tutulup getirilen bir näme diýin? Mahluk çölüň içinde. Ömür boyu öde ýaşlygyny şo goýundan ýerine geçiripdir. Ömrümne kitabyňam gatyny açmadyk. Ödem boyundan alyp otyr men bilen gürleşende şon boyun alyp otyr gülüp. Men ömrümde diýe bir kitabyň nämedigini bilenmek, ömrümde diýe Ýewropa näme, demokratiýa näme bu sözlerden bilenmek, adam hukuklary näme. Gelip diýe meni goşdular diýe. He diýem gülýär. Meni goşdular diýe şular ýa bir hereketiň içine. Awu. Inne mana hakyky derejesini görkezip otyr. Ol mahluk bar, ol orta asyrlardan bilenmek ejitmeýärlerine bir buň mallaryna mahluk bolan bir näme derejesine edilse bolýar, orta asyrlarda kimdir bir şey edipdir diýildi. Bu oturup bana gelip Germaniýada oturan ýerinde ol Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň bilen türkmenlerle kim edip bara siz türkmenler, siz arasa türkmenler, sizin kimdiňiz belli däl diýip bar üstünden gülýär. Bu gapdaryna da Awganistanyň edip beren ýene bir ödem bilen ödene bir näme alypdyr, gahrman diýip bir lakam alypdyr da. Şoňa goşulýar Awganistanyň bir mahluk goşulýar. Türkmen Awganistan türkmenlerden biri. Bolam şo Awganistanyň oturan ýerinden Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň bilen raýatlanmady, illeşlenmedi kimse diýe. O haramdady. Iki bolup ödem ulanýan sözleri gulon eşderýärler. Gulon eşderýärler. Şoň üçin häzir eşitdireýin ýöne eşitdik galyň. Şu ikisiniň hem diýen zadyny gaýrat edin diýip eşitdik galyň ýöne aýryň ýene de şagalar aýryň oturan dinler ýalar täl gater we zat diýe. Ikidem gater we zat diýe. Şoň üçin şagalar aýryň. Bagışlaň benim şunu dinlediýänim üçin ýöne bir galyň dinläp galyň. Biziňe aktivist ýa-da biziň içinde de opozisyoner diýýär, biziň içinde nähili mahluklar bar. Haýsy gowukdan çykyp gelipdir, ýa garawum çölüniň haýsy ojorlarynyň aşagyndan çykyp gelipdir, ýa peýda bolupdyr, dowupdyr, özleriniň nirde dowgany belli däl, haýsy çöpüň aşagyndan tapylany belli däl. Gelip ana giden bir o Lewap welaýatynyň tutuş halkyna dil ýetirip oturşylar ýa. Dinle. Türkmen däl bu. Türkmençe geplep bilen ogul, Türkmen däl sebäbi dogonjuklarym bakın. Türkmen suratdan goýular, men bir sana goýra suratym bardy. Ya şu Baydan'ın pasportu. Sen götürmeysen götürmeymen men seni görmeymen bana kara. Seredin dogonjuklarym bak bular nämelini bilmän özlerini Türkmen men özbekmen diýip görün. Özbegim däl bular Türkmenim de kaýsy milletden bilmeýärler sebäbi. Bu näde? Dur bu näde ýasalandy men aýdyp berjek. Türkmen bul bar ya. Dur. Sikişilip du bile var ya. Keçağın üstüne dökülüp çimçelap ama koyulup yasalan şatır diyorlar bana. O ispirtler, zehirlep öldürenler kim? Şolaryň Türkmenistanyň watandaşy ana ispirdi 300 sana adam öldü. Kim zehirledi? Ana Lewaplar zehirledi. Lewapda gelip şu taýda zat oturanlar ispir satýar. Bu Lewaplar gaýry doganymyz keýnerler arak gurşyn çaň gidin öýüňizdäki ot motlar çöpläňejiňiz keni öýüňiziň işi ot basıp geti. Bu mahluğun diýen adyna ulak atyna ol diňe bir bara Lewap welaýatynyň ilanatyny ol dilleri üçin zat üçin kimsitmeklerine çäklenen olay diýe ol 2020-nji ýylyň ol nime mart aýyna spirtli içki içip biziň näçe illeşlemedi ölle Türkiýede. Şo meselede de Lewapyň ilanatyny aýplaýar günäkärlik. Hamana şolar bilgeçleýine denýär zäherli içki tatyp oň içinde ol ölünden içinde Lewaplarym köpe. Näme Lewaplysyny ýürüýte ýene aragal menden ip zäher berip öldürendir diýär. Diýip oturanda adyna heredin indi bular ýaly birek töhmet atmaklyk nähilda da getirip biler. Nähilda da getirip biler o.
Sen adam öldürmekde ayıplama bildirýän bir giden bir welaýatyň ilatyna raýatlaryny. Lewaplar siz etdiňiz şunu ýa siz ýa-da herler öldürdiňiz diýär. Şu ölen adamlar diýär. Ýörüýte denýär. Ýörüýte etdiňiz diýär ýaly. Gurrun edýär. Ýanna Kowanstan haramzadan diýip oturan adamlar seredin. Bular diýär nädip dogulupdyr diýär. Bular diýär nädip çemşelep diýär. Salnyp kişiden ýönelik döredilen da dogulanlar diýip oturan adamlar seredin. Ine Türkmenden wara haýsy tarapyna alaýdyn? Kowanstan tarapyna, Türkmenistanyň öz içiniň raýatlaryny al. Ine şulaň wara ýeten derejesi şu. Şulaň ine ýeten derejesi. Bir ýa iki adam däl, bir pikir etmeň adamlar, bular ýaly adamlar. Gaty köp Türkmeniň içinde. Ine son koýarlarda şoň üçin şu ýanky ol ahally marly, lewaply daşowly, Balkandy nämeli şu dawalar näme üçin ýüze çykýar. Türkmen henidem şo düşünje bilen ýaşap ber. Şo düşünjäni tire taýpa düşmançylygy ýa adamdan bir ýöne tiresine direnen bolup dayanan bolup biz sizin beýik, biz saýlantky taýpa, biz saýlantky tire. Näme ula saýlantky diýen aslyňa gelýär şo bir owuzandan zatdan gelýär. Aslyň sen adam ýöne adam tohumyndan gelýär bolýar. Iň soňunda biz diresek şo bir tohumdan gaýdýar biz gaýdamyzda. Näme üýtdeşik onda sen näme eliň üýtdeşikmi, aýagyň üýtdeşikmi, gözüň ýüzüň üýtdeşikmi, näme üýtdeşik o? Ýa dil üýtdeşikmisin. Bir azajyk dialekti barmyşyn. Şoň üçin kemsit etmelimişin. Ýa herhetden aňyrdakylar başgaçarak geýinýärmişin. Olaň gymmat telefon ýokmuşyn. Geýimleri üýtdeşik. Dillerinde de aksent bar. Şonu dile solap şey dip kemsit etmelimişin. Ine jiran orada waň nemesine eýerden medeniýetine özüm teredin jiran orada. Geýinýüleje, o kosmetikaň çür başynyň ýanky äri kosmetolog bolup işleýär. Özüm kosmetologiýa boýunça hirurgmuşum. Ana ýanky sivilizasiýanyň iň bir ýokary derejelerine ýeten adam hökmünde, özüni elite hökmünde görkeden bolýar giyinişinde de, ýüzüniň kosmetikasynda da, adynda da, emma düşünjesine seredin. Düşünjesine seredin ýanky bu mahlugyň we jereniň. Ýok şo terhetden aňyrdakylar ol türkmen däl, olar adam däl, olar mahluk diýip atlanýar. Şolunda sowatlygyň alamatym, düşünjeliň alamatym, sivilizasiýaň alamatym şo. Adam sowwadyň onda sivilizasiýaň şur başyna ýetenler şonu ýaly bolmaly şeýlemi? Öz milletinden olan adamdan ýöne başgaçarak geýinýän üçin, başgaçarak gürleýän üçin şeýdi kemsit etmeli. Sivilizasiýaň çür jepesine çykanda şeýle dämi? Jeren orady bar. Onda sen ýaly sivilizasiýa ýetmeklikden Hudaý saklasyn diýmen bolýar adamdan. Sowwadyň, hatyň sowwadyň ýokarynda düşünjäň ýokary derejesine ýetilende. O kosmetikaň ýanky soňky derejelerinden peýdalanyp şeý dip öwrüňde kewşirläp ýören adam hökmünde. Hemme da düşünýän adam hökmünde görkeden bolup iň soňunda da şolar ýaly gurrun edýän bolsaň, onda senden nusga almaly şeýlemi? Hudaý saklasyn diýmeli bolýar, türkmeniň hem şolar ýaly sivilizlenmeginden Hudaý saklasyn diýmeli bolýar. Ýöne bu aňyrsyny birazjyk deriň edýän, ýene de milletçilik ýokarlardan otýar. Henidem şo ýokardaky oturan haramzadalar ýurdu dolandyryp oturanyň özüne şonu ýaly düşünje bolan üçin aşaklarda da bolup berdik. Düşünýän meni. Ana şol nemäň ýegeni Erdem Muhammedowyň ýegen Juma Murat Rejepow diýip haramzada marlary ol jyn horgyna ýapylýan triapka diýip marly diýip jyn horgyna ýapylýan triapka sen diýip atlandyrmagyň özüni ýerden gelip çykýan, näme mentalitetden gelip çykýan. Şol yerlilik özüni bir saýlantky tire, saýlantky bir adamdan bir topor diýip düşünmeklik özüni beýlekleri görýänmi? Öz aralaryna şeýle düşünýän ekenler da. Öz aralarına oturup gurrun edenlerine ne ýönüne gurrun edýärler ka? Marlar adam hasaplanyp bolmasa edil şolary ýaly marlardan hem aglap tekeler. Diýmek bular öz arasynda tekeler, şonu ýaly garaýan bolsa birek. O teke bolmadyklar oldu, talyrlar, ýomutlar, göýöklöňlere, beýleklere nähil garaýar ka bu haramzada. Şu dolandyrjy toparyň gurrun edip otýar men şu var. Balyk kellesinden şu ýere ýadyp ýony ýere aýdylan ama. Ana onam ýene bir edek ýatladyň. Marlar nähil kemsit edýär. Şol diýen adamyň kimligini bilip galyň Juma Murat Rejepow diýilýänem
Kurwan berdim Muhammedov'un giyevi wa Nazar Recepov. So Nazar Recepov'un inti so. Nazar Recepov'un inti awa çıkanna ödüne awawlamak bolýamyşyn, tüpüň ulanmagan bolýamyşyn. Emma mardan gelip şo tawrul ahalın territoriýalaryna bir ýerde görgüli marlar peýda bolup dursa şo taýda awawlap ýörkäde şolary nemeden bolup tutan bolup sen näme işläp gördüňiz? Awawlama hakyň barmy näme barmy? Sen hakyň barmy? Hani sen elinde lisensiýa barmy? Awçylygyň nemesi barmy? Ruhsat barmy? Ýokdur aýdaýyn. Onda saňa bolýar-da marlara bolanok şeýlemi? Ol bolanok diýmek bilenim şäklenok. Birinjiden sen inspektor däle. Sen haramzada, sen inspektor däle. Olar beýdip kimse dep oňa jeda berer ýaly, onuň atçot talap eder ýaly, jogap talap eder ýaly. Näme işläp berdiň? Näme edip berdiň diýip sen kim o? Sen ödüň kim? Sen tokoçu däle. Sen şöyle gorayan bir inspektor däle, bir ýörüýte resmi däle. Sen hiç kim? Sen ödüň o taýda şöyle awawlama hakyň ýok. İstesine de ana şey dip marları şular ýaltylar bilen kemsedi ýani diňleýän onu kemsedipdir. Marli, amma oynayalım Marli. Neme? Sen mi tekeler çok oynayın? Buradan gideceğiz. Gel kılın. Amma oynayalım. Triyaslı Marli. Öyle bari. Ay oğlum nefisine bak seni gülüne. Men ha ýokarda kalaňam şol öýlerini elit edip pahatlap ýörenleňe mine goňşy welaýatyň raýatlaryna bolan halkyna bolan garaýşy şon ýaly. Ýagny jandarga ýapylýan, jantar organa ýapylýan triapka diýýär. Marin ilatyna. Ana nirden gelýär medeniýet, şo medeniýet, tiri taýpa medeniýeti, milletçilik medeniýeti, birek kimsetmek, mertebesine diýmek medeniýeti şo taýlardan gelýär. Menin Adatlyk radiosyna işleýän biziň elimizde bir maglumat gelip goşdy da Wikileaks saýtyndan. Olam näme maglumat? Kurwanly berdim Muhammedow prezident bolandan soň bir geçen bir 2-3 ýyl geçenden soň ýani Amerikan ilçanaty we Aşgabatdaky ilçanatynyň işgärleri Washingtona ýani Amerikan daşary işler ministrligine ýani döwlet departamentine ýörüýte hatura diýär. Kurwanly berdim Muhammedowyň indi täze prezident hökmüne öýden alyp barşy, şoň hil häsiýeti, edem gylynmarada hatawat berýärler. Gizli dokument. Ol bir döwlet saram däl, ýöne gizli diplomatik hat. O hatam hakerler ele salyp Wikileaks diýen gurama geçirýärler. Julian Assange diýip Awstraliýaly jurnalist, o jurnalist şolar ýan maglumat ýerden düşünýän soň türme awatlardan çykardylar, zat etdiler. Indi mesele ýa-da şo hat 2010-njy ýa 11-nji ýylda internetde çykaryldy. Şo Amerikan diplomatlarynyň Washingtona ýazan haty hem ele salynan hat. Şo taýda näme diýilýär? Kurwanly berdim Muhammedow diýär, özara gurrun döşlüklerde diýär, terediň Amerikan ilçanaty bilen hazmatdaşlyk edip gatnaşyk taklap beren ministrler zatlary bar. Türkmenistanyň ministrleri Amerikan diplomatlaryna özara oturuşlyklarda, gurrun döşlüklerde berdim Muhammedowyň agdyndan çykýan sözleri ýetirýän ekenler. Şoňa talgylanýar bu. Biziň öz ýokary derejeli şeşmelenmeden aýtmana görä diýär. Amerikan diplomatlar aýdýar. Kurwanly berdim Muhammedow diýär, hakyky türkmenler diýip diýär. KK bilen, KK tira bilen. Beherdeniň arasynda ýaşaýan türkmenler hatap ýan eken. Diňe diýär. Gananlaryny türkmen ýa hatapdana eken diýip Amerikan diplomatlary Aşgabatdaky ilçanadan Washingtona ýadyr. Döwlet departamentine hat ýadyr. Şo hatam internetde goýulýan çykdy. Onam hiç de inkar edilmedi. Amerika tarapyndan hiç ile ret etmek bolmady. Şu hatda yalan hat, biler yalan hat bizde ýok diýmedi. Demek şo ýazylypdyr. Men kompýuterden bir ýerlerde bar o hat. Men ondan üstünden bartam onu görüp koýarym ýöne. Men şoňa garantiýa berýän, şolar ýa hat çykdy da. Indi öňüňiz gözüne getiriň. Häzirki siziň milli liderimiz diýip berýän arkadaşyňyz, haramdagyňyz türkmenlere şolar ýal gözüne garaýan eken. Ýani oň üçin hakyky türkmenler KK bilen Beherdeniň arasynda ýaşaýan türkmenler, galan türkmenler türkmenem däl. Şoň şuňa mene görýärmi? Ýegenleriň arasynda da diýmek şu düşünje ýöne ýerden peýda bolanok diýmek şol ýegenleriň ýanynda diýýän bolmaly, şol zatlar aýdýan bolmaly. Marlara otak borta ýapylýan triapka, awa lewaplar başga nerek göte ýapylýan triapkamy?
Balkanlıların yerki yapılyan yapı bolya, Daşoğulların yerki yapılyan yapı bolya, ona mı aydın onu? Aydın, Cuma Murat Recepov, ayt. Nadir Recepov, aydık kalın şonu. Doğru da aydın. Türkmenistan'ın beylik vilayetlerinin, etraflarının ilatına, halkına siz näil garayan olanlar. Olorun adamam diýär şeyler mi? Şoň üçin onlar Aşgabatda ýaşaýyş gowy şeyle dämi? Näme şunlar Aşgabatdan daşyna ýurdun daşyna gitjek bolup bir topor bolup nemedip çemeleşip görän kän adam ýok diýerler. Emma görgüli beylik vilayetlerden çıkyp ülkeler çykjaklar. Ha? Onda ýürüýte diýen hagyrda bel konu şo ýat adam şey adam hataplaman beylik vilayetin ilatyn halkyn onu adam tamamly görmän diýen hagyrda. Şular ýalty ýatat ýöre diýen. Şeýlemi? Aýdym onu. Adamlar ine şu yokordan gelýär, Bundesliga'n görkö diýenler şu yokordan görkö diýerler. Ondan ýuwuşlyk bilen aşaklara da geçip ondan Kerim Ismail ýaly haramzadalaryň şular ýalda şey diýip oturmagyň şo ýatada meçe görýärdi ýene de bölünji we agdalalyga, kemsitmeklige, he? Ondan ýanky ýalla, lewap ýanky ahallylara, marlara beýdiýip otur. Ol ahly Daşoğuldan bolan şatlyk şeýkeýif marlara beýdiýip otur. Awa mardan bolan Kerim Ismailov lewaplara beýdiýip otur. Aşolar ýalyna uly ýaşly mahluklara mar, ene uly ýaşlylaryň içinde de ol görgüli lewaplar şatlanlar diýip atlandyryp olary öldürmeli oturan adamlar bar. Napar küçüllükde men şu videonu ele saldım, saklap oturyndum. Ene şonam diňleýän gün öldürmeli diýip otur. Men ýene şunu adam mi baslarım ka basanoklarım ka diyen pikir dörüye menni. Sebe bu gatı uli neme cinayet o da di. Maddası boyunca ceza verilmeli da şu aydıl bot şu eğer ki eşittirecek koyanlardı mı? Gatı ağır cinayet bey. Bir vilayetin ilatını gırmak hakkında gurrun ediyor. Öngüden ya levaplar çıklar, ödem şatlanlar divatlandır ya. Şatlanlar görseniz ya tutun da öldürün de gömün diye batıyor. Ödem ne marlı şu haramdadı. Ödem yaşo. Yaşlı neslin vekillerinin biri. Yaşlardan agen görüp olma turmalı. Yaşlılardan şunu yaltı çıkıyor da onu dinleyin ha. Şatlan görseňiz men näsede massaga Türkde bolsun ýerde bolsun öldürün. Öldürün dyr goýaýmyň. Öldürün de gömüň gaýdyňyz kene. Ýurduna da barmasyn gaýdyňyz kene. Şatlan adam däldir. Haramlardan sırgaýdyňyz kene. Adamlar görüşüňe diýýär bar, bu göýdüklük wa, bu düşünje göýdüklügi. Ýani bir tiran beýlik, tira bolan duşmançylyk duýgusy. Ýigrenç duýgusy. Hatta öldürmek ýaly duýgulary şolary öldürmek derejesinde şolar ýaly duýgu duýmaklygyň özi nämen görkezýär? Bu gatywal şeýle görkezýär adamlar. Gatywal şeýle görkezýär biz adam zat jemgyýetiniň bir bölegi hökmünde bar, biz nirik barýas o. Biz nirik barýas. Bolýa ol orta asarlarda şoň ýalat bolupdyr, magtum bolup Ragen döwründe ýani 19-njy asarda ne goýokda kurşunyň medil öň ýanlary tigir taýpa uruşlary bolupdyr, zat fakatlar bar da. Bolýa adamlar adamsyz, sowatsyz bolupdyr. Adamlarda maglumat bolmanlar, adamdan jeňligi hakynda hiç zat okumandylar, düşünmändirler, telewiziýa bolmandyr, gaziýet jurnallar bolmandyr, öwrenler ýaly. Bu zatlary, bu jeňligi, jeň hukuklygy, adamdan mertebesiniň hem jeňligi hakynda, biziň hem aslamyň hem agyrdan şowur, geninden şowur tohumdan gelýänligi hakynda bar. Düşünje bolmandyr diýip bolar zaray. Ýöne 21-nji asyrda internet dünýäsinde, internet döwründe, telekommunikasiýa ýokary derejesinde, maglumat el ýeterligi döwründe adamdan ýene de şol orta asyrlardaky ýaly düşünjelere dolanyp barmagyna näme düşünmeli? Şoňa tarap gidip oturmagyna näme düşünmeli adamlar? Gowluga erten o adamlar ondan bara indi bagyşla diýämeli, na bolýa ýalňyşlyk bir gany gydyganlygy edip adam diýip biler o. Gany gydyganlygy edip käbä diýip bilersiň da bir ağzyndan sapyp goýberer, bir näme söz tapjaňy bir söýgünç üçin däl üçin bir näme söz tapjaň bilmän bir aljaranlykda bir nämede gany gydynlykda diýip goýberip bilersiň bolýa. Ayten marlymy maryň näme deýin, ýa lewaplymy näme deýin diýip bolar da. Ýöne soň şo goýberen hakykatdan hem şo diýen zadyň ýalňyşlyk diýip düşünýän bolsaň ötünç soramak bolar ha. Ötünç soramak bolar ha. Ýöne seredin haramlardyr bular ötünçin soranak bu zatlary edip oturan adamlar bar. Ne şartlyk alyp göräň şartlyk. Montaj diýär da.
Şo diye şo bolondak diye montaj diye. Öden şon diýenne 500'den gowrak adamyň gözüniň öňünde diýdi şon. Şon eden çykyşynyň ýokarynda dur adamdan sany var, şo günü ýaýynda, günü efirdäki şonu görüp oturan adamdan sany dur otady. 520 gowrak adam dur. Şoňa garamazdan kenigem şo sözüni gaýtalak gelýär. Montaj diýip. Indi şonu Talip Abbasov bu ýüzüne goýjak bolýar-da. Sen ýani hem şu montaj diýip gelýän, boynuň alyp, boynuny goýjak bolýar, onuň berýän jogabyna seredimine, Talip'e berýän jogabyna seredim, şartly. Allah börsün o. Samsyk görýän mi adamlar ha? Ne sana bir aday değil. Dinle. Sen bana iki adayda kim Allah börsün sen montaj diýip. Onda dinle de indi dinle bir milyonun gowrak halka söýüyor. Kim olsun o? Kim sana şu hakkı verdi? Ejengäri birinciden men sen ejeng. Nenge jemiyet diýärmi? Seret şartlyk men sana aýdym şunu neýlek? Meniň işim diňe sen bolarsyň şartlyk. Bilýärmi sen taýandy näme öwrendim men? Näme öwrendim bilýärmi? Geçen gedek marlar orta goýlan trapka diýdiler ha. Şu Ay sikmipsiň onda. Men sikmipsiň onda. Ene ýanky Talip diýilen adam watan dönügim. Men sen ýüzüm beremok. Onu söýgen söýmeni hakymam bar. Şol şatlyk, şahlyfyň şo montaj diýip gelýän zadynyň montaj däldigini Talip Abbasov ýüzüne goýýar, boynuny goýýar da şonu. Şonu diňläp oturup bilenok da görýärmi? Gesine öçürýär da ýygynyň bu diýä watan dönügi, ejesine ýetdim diýä, näme üçin diýä watan dönügi diýä. Men diýmä hakym ma diýä. Ýagny sen eden passaport jurlygy ýüzüne basan üçin Talip Abbasowa watan dönügi bolýar. Emma Türkmenistanyň giden bir welaýatynyň halkynyň ejesine, bajasyna ýeten sen haramzada da watan söýer bolýar onu. Ene adamlar seredin düşünjeni el çeppe çegurulýar, çeppe çegurjak bolýarlar. Watanyň halkyň aladasyny edip gurluň etseň sen watan dönügi bolýan. Emma hakykatynda iş ýüzünde halkyň mertebesine, ejesine, bajasyna ýetip gurluň etseň, çykyş etseň hal iş haramzada ýaly, şatlyk, şahlyf ýaly, ýa-da bir beýlekleri ýaly. Onda sen hakyky watançy bolýan şeýlemi? Käbir adamlar heninem ýalap otyrlar, şu şatlyň kynam, alyjyň kynam, şoda ýanky zatlara garamady. Ýanky zatlara garamady. Ondan bulam hasam adamdan gaharny ýetirýärdi. O bir ötünç soramaklyk bir ütdeşik zat däle, bir etiňden ketip aýyrmak däle. Ýalňyşdym, hawa adamlar bagyşlar, şolar ýalat bolupdyr diýip näme üçin şonu diýen ok? Näme üçin diýen ok şonu? Sebebi şonu özüni kemsetmek diýip düşünýär diýme. Kiçelmek diýip düşünýär. Öz ýalňyşyny halkyň öňünde ullakan giden welaýatyň öňünde şolaň mertebesine diýip eden şakaşyny bolýan adamlar ýalňyşypdyr geçiriň diýmekliň özüne kiçilik bolýar diýme onu. Şonu özüne kiçilik bolýar. Diýmek şo hereketini dowam etdirje ol. Adamlara bir samsyk mahlukat tapdaýar. Şo 520 gowrak adam şo taýda görüp oturan adam, onu mahluk şonu görmänmişin. Şolaňa mislinden izdiwaç edip otyrdy. Kidiň şo görende adamyz montaj diýär. Şolaň gözüne bakyp şey diýip otyr. Ene şoňa da gahar gelip çykyş edenden biri na teredim men neme bolýança biljim bolýar marlaň biri bolmaly bilemok marlmy mal dämi. Ýöne dogry aday diýär-de şatlyga ýüzlenip. Sen niýe erkegim diýär eken diýär-de. Sen aýalça diýerdiň alyp baraň ok. Diýen adyň ýygyna durup bilmän diýär-de. Şu adam ben görýär şonu näme üçin durup bilen ok, näme üçin şonu ýalňyşdym diýip boýnaly bilen ok. Ben görýär. Dinleň onu. Şatlyk şeýhir, sen o montaj boldy, santaj boldy, ýene boldy. Birok erkek bola, dünýä erkek bolýanyň erkek bolup ölkit. Erkek bola. Haramzada bolan ekeniň aý. Soňra sen durmaly ekeniň de hawa men söýgdim, birazcık serhoşdum, söýgdim, bagyşlaň aý oglanlar. Ey bedabit, bir bagyşlaň meni. Men günäm geçiň diýip bir bagyşla söz etmeliň ony. Şantaj etdiler, montaj etdiler diýip. Ayal adamam senden erkek de, ayal adamam senden saglam durýar. Bir iş talşdan ayal adam senden saglam durýar. Sen ayalça da ýok ekeniň aý. Ýurdun tatyk gidibiljek adam ekeniň sen. Şul adama äga bolun. Şul adam gowa adam däldir. Men size aýdaýyn. Şul adamdan hemme adam çykar.
Şol adam ýurdun satyp gidibiljek adam eken men şoňa göz ýetirdim. Indi şu men dinleýän oturanlara ýüzlenjek bolýanlar. Seredin şu sypçyklyk edip oturmak wa şatlygym şu meselede. Şonu siz näme düşündirýär? Näme üçin şu bolýar? Şu taýda toslabamaydy bilýär häzir. Men peýannym diýip. Men peýannym näme diýänmi özüm bilmedim diýem diýip bilýär da bagyşlan şonu men diýipdirin. Bagyşlan diýse bu tor ýa. Mesele çözülýär adamlar. Ýapylýar mesele. Ýa-da men ganygydygyny etdim men gaty men çetime degdiler de var, birden agdymdan tapaydy bolýar bagyşlan diýilýär, şo taýda ganygydygyny etdim hem diýilýär. Onam diýene bar. Montaj diýip tutýar. Şu wada çende montaj diýip gelýär şu. Häzir son kunlara ýitdi ol efirden bilem, mok ýygnadylar diýip bile. Ýygnarandygyny men ananam mok. Hökümet şonu ýygnapdyr, näme edipdir diýip men ananam mok. Ýöne şonam diýen oktar. Şona mene ýalňyşypdyr ganygydygyny etipdir, peýançylyk edipdir, şonu diýipdir, agyndan tapypdyr diýen ok. Näme üçin şonu boýundan alan ok, näme pikir edýär? Men gıdıklandırýan da, ýa-ni kowlan gıdıklandırýan adam şu. Ýöne şol owlanyň soňuna aýdýan da, sen erkegim diýerken ýöne diýär. Şu adamdan ne her zat çykar diýär. Her zat çykar ödem diýär, watandan beýaşlaýar, satjak adam eken men şoňa göz ýetirdim diýär, gaty dogry diýär. Şular ýaly haramdadalardan çykýar erkek gün çykanda. Watanım, nämem, imanım, dinim, imanım, islamym dadym diýip görenlerden pasta bozurluk çykyşy ýaly bar. Şular ýaly haramdadalardan çykýar en soňunda çykanlar. Ödem agyp dönüpdi gura. Şemalla uğurwa bunda ýok, ödem görüp oturýar da adamlar şoň. Indi bana adam öde ho adamlarda bir gaty erbet gaharga da dere diýär adamlaryň içinde her hildi bar. Her hildi bar. Bolýar köp adamlar binamysly gatalyp no oturup ýalaýarlar diýär. Halleşin kyny, şartyn kyny no oturup bir-birinden öňürdip ýalar ýarajaklaryny tegem tapylar bolýan. Ýöne ol gan ar bilen häzir haýwata oturanlar bar. Bu taýda gan arýarlar adamlaryň ejetine, bajatyna ýetmekli. Her kim ölçe kabul edýär. Bu sen mertebeme ýetdiň, indi sen ölüme munasip diýip oturanlar bar. Ana şolaň biriniň çykyşyna teredin. Aydındadyna. Etseniz ki haramdadı, dokunuz keni, tezdir etkilevel etseniz keni. Marka erkek olmayan bir nasken bolýarmy? Assalamu alaikum dostlar, doğanlar, qawmy, adaylaryň janyň famy. Bugün video saatlyk şeýle berýär. 2 ay mundan awal, üstünden 2 ay mundan awal diýen boldum, men gaýtmadym da, şeýle sıkmadım da. İnşallah ogala Allah üstäde ile sen ölmän barsaň, nitip bolsa, onuň aňysyn men özüm bardak ederim. Oglanlar, gyýlar, başarsaňyz deňmäňem videoda çekmäň diýjek bolýanlarym. Bir giden adam yanandan, bir adam yansın, men yanjak, maňa mesele däl. Ýöne şun ejeňiz ken, daýyndyryp ýanaýyn, mesele ýok. Janyňyz sag bolsun, şu video şok gandonyň öňünden çykarýar bu gaýrat ediň, bollan haýyş. Janyňyz sag bolsun dostlar, doganlar. Awa öz aýallygyndan awa ejelemizde, zadymyzda hemmesine dil ýetirtdi şu atlay. Haramzady ejeňiz ken garaşyn täk bolsa sowa meseni. 20'de geçersin o 28'de meneme yol vermen sana ejeňiz ken tirýapgasy. Bir tarapdan var, şular ýaly namusçy oglanyň badygyna mene büýsen ýa bir tarapdan ýankyny şol oglan. Näme diýip otur? Adamlar diýip oglanlar gyýlar diýip bu haramdady üçin ýanmaň diýip. Men diýip ödüm şoňa çäre görüp bir ködüm ýanmaga taýýar diýip otur. Ýagny men muny ýoklar diýip otur. Türmäge gitmelem bolsa. Ölüme gitmelem bolsa diýip otur da. Bir tarapdan şeýle namusçy adamdan şeýle namusçy oglandan badygyna mene goňýanam bir tarapdan ýöne bir gowluga getirjek zat däl. Gowluga getirjek zat däl. Bugün bir tane oğlanın gurrun gider, bir tane adamın arasında jetleşik ýaly bolar. Ertesi gün bir o lokan tigiri taypa çaknyşyna getirecek hadiselerim bolup bilmek mümkin. Bolmady diýip bolanok diýär, bu mahluklaryň bu häzirki türkmen jemgyýetiniň wara, bu mahlukçylyga tarap ýörüýde şeýdip äkidilip gidip oturmak wara, diýär. Sowatdan mahrum edilip, hemme tarapdan izolasiýa edilip, diňe bir çörege baglanyp bara, diňe beýaşmadyň gaýgasyny pikirini etip etmekden başga da bulan wara, gazaklanmasy ýok adamdan köpüsiniň.
İşte ögrünce monologları, dünya garaşlarını, giňetjegi monologdaşar ýoklar, şyksalar hem diňe öz aralaryna gatnaşyp taklap, şol 5 ýaýyň gurruňy, 5 manadyň gurruňy ýa-da internetde bir samsuk bir TikTok'da da at goýmaklyk bir-biriniň mertebesine ýetip, ýene-de bir-birini kemsetip, samsuk bir oýunlar edişler, ýarşan boluşyp, ýene dişen bolup eşiklerini çykaryp otyrlar. Hani näme diýen işin üstüne diýe duşalyp bilýän, eýledi bilýän, beýledi bilýän bir samsyk oýunlar gurulşyp, ullu kana adamlar o oýun urnaýarlar. Şoňa bular wagt tapýa, emma bir adajyk bar, bir düşünjelerini giňeldäjek bir maglumatlar bar bolsa, kitaplar bar bolsa, videolar bar bolsa, şolary görüp, şolary öwrenip bara, şolary okap bir düşünjesini giňeltmek ugurunna bir ütüşk adam bar, radiom doktory bolup ýörseňe serediýän bolýan bar. Kim mahluklaşmak, mankurtlaşmak ýoly bilen gidip barýar. Şoňa mene şolar ýaly netijelere getirip gidip otýur. Şoň miýgeti şu. Şo jemgyýetiň şolar ýaly ýara siýasatyň şägine çygyryna alnyp gidilip oturulmagynyň netijesi şu. Başga netije berjek guman ýok. Ýokurdan alınıp barlayan siýasatyň şoň ýaly halkyň aşakdan, halkyň bir içinde düşünje, düşünje ýaýra daýmaly adamlar bar, intelligensiýa adam wekilleri diýdiler. Olaryň bu zatlara gatnaşyp bir halkyň alada etjek bolanok, halkyň düşünjesini diňeltmek meselesinde. Ondan halkyň öýde bilen galýada bar, şol Sovet döwrüne ýetirilen derece bar, ýetilen derece bar jemgyýetiň. Bizden bir maýmun ýasajak bolmak ýaly bir zatlar edildi daray. Bir zatlar edildi Sovet döwrüne bir bu tarapdaýyn. Bolin wara inni öz elimizi öz ýakamyz bolduk bolin wara. Biz ýöne bir hili wara. Şo hakyky maýmundygymyza dolanyp gelýän ýaly bir bolup goýarsa. Şuňa? Bizden maýmundan adam ýasajak bolmak ýaly bir zatlar edildi, bir tejribeler, gowy tejribeler geçirildi. Sovet döwründe men öz gözüm bilen görem soň aýdýanlar. Inde mana öz elinizi öz ýakaňyz diýägetdiň maýmunlary öz erkine goýarlar. Ondan şoň netijesinde bir hili wara öz hakyky maýmunlyk, haýwanlyk nämämidi wara tebigatymyny açyşmak ýaly bir zatlar bolup ber. Men öz täzirki düşmýäli, düşmüň şaşan ýaly, duýan özüme. Indi seredin indi beýnäme getirip ber. Indi şu ýanky soňky videolar bar, soňky çykarylan videolar. Häzir indi maşgala gatnaşyklaryna täzir edip başlapdyr o. Yani o welaýatyň ýaşaýjybyny, bu welaýatyň ýaşaýjysynyň arasynda bolan nikah nemeleri bar indi, baglaşan, ýanky maşgala gurmaklyk. Indi şo mesele täzir edip başlapdyr häzir. Ina şo soňky wakalaň edile ýa-da häzir TikTokda bir ýaşyl çykyş edip, ahallan Aşgabatdan çykyş edip şok bolup bir wakan gurrun berip otýar. Indi şu häzirki soňky tire taýpa dawalarynyň ýa-da maşgalalary ýetirip oturan täzir barada ne diňle, şoň ýöne bir ýekje maşgaladaky wakan gurrun berýär-da, men ýöne pikir edýän bular ýalatlar köp bolup duranlar häzir. Arayan ne? Şu geçen gece ben şu addan atyan şey yatamam. Saat 10 tuğruktur mağur dost onun can etti. Dost gelmesin öymüde gan şaykırıp dur. Neyim şu gan şaykırın ya? Bardım. Yankın 2 tane gelin var. 2 gelinin biri marlı. Oğlunun öyle Aşgabat. Şu rolü görüp oturanı, şuna meyde şu marlılar, akallar davadı. Rolü görüp oturanı, marlıları gereği şu diye yollaşıyor. Adam da şu söz diye, gelinim tutýar dava, eger marlylar soňňary bolýan bolsa, marlylar şudat gerek bolýan bolsa, onda men aýryşak diýär. Sana 2 çağa doğurup berdim. Sen şonda da marlylar ýigrenýän bolsaň, näme üçin men bilen ýaşaýan men aýryşak. Gepiň tümmek ýer men bardym saat 4-de şelli gaýyn, gaýnata, ulu gaýyn oglany, eltisi, men 5 adam bolup şu 2 çağa gep düşünürdik. Bular häzir aýlaşsa şo ýerde 2 çağa we 2 çağa ýetim bolýar. Eger häzir bizim bu dawamyz ýene uzagy berse, şolar ýaly bir näçe maşgallalar bolýar. Ýogunda 2 çağa, 4 çağa, 1 çağa. Garad gepiň tümbök geri, çağaly hojuluklar dagaýar. Ýöne adamlar bir zat ýatdan çykarma. Haýdy welaýatdan bolaýanda da depäňdäki şol ýaşyl waýdatlar seni yaradanam Allah tabarak we taaladyr. Hemmemiz howal eden Adam aleyhissalamdan aýtdyk. Eger ýaşylar şu dawany bir azyk ýaşyr düşündirýän, biziň ýaşlarymyz elhamdülillah kalplaryna iman bar. Gyýdy oglany ýok. Haýsyna şu zatlary düşündirsek, mähir bilen,
mülayimlik bilen düşünürsek isteyenlik çağlamız Aliya Hudaýa şükür. Görýänmi bu maşgaladaky bu gelin marleken äram akallan. Indi şu bolup ýören, soňky bolup ýören şu tire taýpa dawalaryny görüp, şoň videolaryny görüp, bilen o haýta videonu görüp, bu şatlygyň eden çykyşyny görüp, diýipdirlermi, şu diýipdirme äri. Ya bilen o ýanky Juma Murat Rejepow diýen haramdagyň ýegeniniň çykyşyny eşitip diýipdirmi? Dogry aýdýar diýipdir da. Marlar barada şoň aýdýan da dogry diýýär. Onuň aýalym aýdýar, onda sen niýe marlar ýigrenýän bolsaň, onda ýigrenjek bolýar da. Şu dogry diýen bolsa diýmek şol marlar ýigrenlik bolýar. Şoň äriniň ýanky gyýdyň. Onda näme şunu men bilen ýaşap ýörüm diýär. Dogry sora goýýar. Marlar şolar ýaly ýigrenji adam bolsa, ýigrenji halk bolsa. Senem meni mardan aldyň. Onda men şolar ýaly ýigrenji adam bolýanda, sen üçin. Onda näme men bilen ýaşap ýörüm diýip dogry sora goýýar. Bilemen görköýär, şu äriniň ne akallyň tire taýpa dawatyndaky derejeni görköýär. Şo derejede düşüp aýalyny kimse diýär. Ol marlar kimse diýär. Ol gönnen göni öz aýalyny kimse diýär. Iň soňundan şoňa bat diýär. Bulam näme getiripler? Ýanky ýaşulaýdy otyr, o diýipdiler diýe aýrylşmagy nedir? Bärine bardy diýe aýrylşmagy bardy, ony diýe iki tane şagat bilen diýe. Bular aýrylşmak derejesine bardy diýe. Şo gurrunlygyň netijesinde görüň adamlar bu iş ýüzünde bolup duran, ene praktikada bolup duran zat aýylgan şeýletdi. Maşgalalan dargamagy. Şo sebäpli. Niýerik bap etdi bu bir de. Däl hana urulyp ýör, türkmen jemgyýeti men geçen kepleşimde daýýan. Häzirden sagdyn adam bolup diýen. Däl hana girsen bar, däliň sen dälleri ýaly bolmaly bolýanda. Däller häzir jemgyýetde köpçülik bolsa, sen dällere näme uýurlaşmaly bolýar. Şolaň kanunyna görä ýaşamaly bolýar. Häzir türkmen jemgyýetiniň öýde bir hil däl hana urulyp barýar, onuň sen sagdyn bolup gurrun etseň, sen öýüň däl bolup görünýän bilen gözüne, bilen köpüsine. Şonu ýaly bolup barýar türkmen jemgyýeti. Orta asyrlara tarap barýar, orta asyrlarda ýen biz ýetdik adamlar, şu derejäge ýetýän bolsa, tire taýpa dawaty, tire taýpa ýigrenji ýa maşgalalary bozmak derejesine baryp ýetýän bolsa, beýem orta asyrlara ýetdi adamlar. Şo 17-nji, 18-nji, 16-njy asyrlarda şol tireler nemeler bir-birine garpyşyp ýöreler. Men tarih barada gepleşiklemde aýdýan şok bolup otyrlar. Men aýdýan biziň tekelenimiz diýen şo Saragat uruşundan soň goşu tanylýan ýanky Mädeminiň goşunlarynyň bolan çaknyşykdan soň 1855-nji ýyldan soň Saragatdan mara göçýärler diýär. Marda owagdan ba tekeler ýöne tekelen esas ala we böyle Saragatdan onuň gelip mara göçüp geler Murgap derýasynyň kenaryna suwun bol ýerine. Şo taýdanam taryklary gyryp çykarýarlar. Ganlyk bolýar. Şo taýda Nur Erdogan barmam şonu ýaraşdyryp bilenok. Degmäň diýip şolar bar köşeşdirip bilenok biziň ýanky tekelenmiz. Gan nökülüp daha edip o görgüli farklar ona günürta o pendi çölüne kogulya. Biram fark garanok marim teoriklerini. Häzir ki Mar şäheriniň Mar rayonu etrawynyň mükil wadar Murgap şäherlerinde fark görmersin. Barny kop çykarýarlar. Bir ýöne koýjam masalyna 19-njy asyrda bolanda da ýöne koýjam masalyna şu gan nökşük bilen şu bolanda şu. Olar ýaly zatlar hatda bana bir taýpaň içinde tireleň arasynda da bolýan eken. Men gurrun berdim ýani ol Ögöd Waýyfyň Gönübek diýen kitabyny. Şo taýda şaýadyň öz dili bilen aýdan dady şo taýda. Anky Seyit Murat Ögöd Waýyf diýip bir nemeň adamyň kitabyndan men sitata getirdim. Şo döwür öz gözi bilen gören adam. Gurban Murat Ýeşan Edil Göktepe uruşunyň öňýany. Gurban Murat Ýeşana Gönübek halkyň içinde awraýdan peýdalanyp duran bagyşy sadanna Gönübek Amanýely Gönübek Gurban Murat Ýeşana salam bermegini bet edýär. Elini uzatmagyny bet edýär. Men gödüm şonu Nur berdi han ýaraşdyrjak bolýar. Elini uzada diýip hanyň özi haýş edende de ýüze görýär. Näme üçin? Tire taýpa dawatyna sebäp bolýar Gurban Murat Ýeşan. Nur berdi hanyň ýoklugyndan peýdalanyp Nur berdi han nowatda köýdük marag edýänler. Hanlygy özünden alyp Ýeşan halyna, Ýeşan halyna başga da bolmasa hanlar begiler bar o taýda.
şu eýem terän bolan bolup bara han taran bolup ödüne de bara toltan tanjar mazy diýdiren bolup täzeden diýrelen toltandan jar adyn nakdyr. Şol aralykda nuwer han gidip eýdine dolanyp gelmäke şol aralykda ödüne eýem toltan tanjar diýrelen toltan tanjar diýdirýär. Gurban bir adýşan. Halkyň öňüne düşüp böyle moğolda tarap, ahun tarap berenad. Tamam şol pursatda bir gysga döwrüň içinde şol köpetdaň eteginde oturan ahallylaň o ahal tekeleriniň öz içindäki tireleri bar. Şolaň tire bolup per çeşmeň başynda oturýarlar olar. Şo taýda bir çeşmeňde suwunyň dawaty gidýär şo taýda. Iki tany tireň dawaty gidip şo taýda Gurban Murat ijan şo dawany köşeşdirmeň yerine haýsylar bol bir beýlek tireň tarapyny tutup o tire özükdirip gan ýokuşlukly sebäp bolup adam ganynyň dökülmegine sebäp bolýar. Adamlar ölýär şo taýda. Şo çaknaşykda. Şonu gönübek aýdada men ne bular ýaly haramzada adama elimi uzatman mundan beýlek diýär. Şu sebäp boldy diýär. Oli hanyň ýerini eýelen bolup diýär olýar. Adamlar barlaşdyrmaga beýlede dursun gaýta diýär özükdirip diýär gan ýokulmegine sebäp boldy diýip. O da anyk beýan edilen o edilne ähli bolan. Ýöne aman eli gönübek ýaly adam şon diýän bolsa ýönelge diýän. Hatta halk tarapyndan hem hormatlanyp bören bir ijana şolar ýa söýler aýtýar meherden içinde mereke daýdýar şonu. Yaraşdyrjak bolunda yerinden turup diýär şaýadyň öýde diýär beýan edýär şo taşa. Yerinden turup gön şey diýdi diýär Gurban Murat ijana ýüzlenip diýär gaýdyp bu dünýede de o dünýede de şol adamyň men ýüzüni görersem belenok şu o dünýede de şol adamyň bar ýerine men bolasym belenok diýär şo taýda. O dünýä bu dünýede men şol adamyň ýüzüni görersem belenok. Elimi uzatmaga beýlede dursun diýär. Gaýdyp elimi uzatmaýan diýär. Ömrüniň ahyryna çennem elini uzatma salam bermän geçýär. Gözüňe getiriň tutuş. Halk tarapyndan, ahalyň ilat tarapyndan hormatlanýan moğolly ahuny şey diýär-de merekede de hiç ýaşan salam bermän. Hiç ýaşan salam bermän. Gözüňe getir. Men diýjek bolýan adam bana ana tire taýpa dawaty diýilýän zat bara şolar ýalgan ýokuşlukly getiren zatlar da maşgalalar bölen zatlar. O tireden bu tire gyýy berilmändir, gelin berilmändir. Inni häzir hem ýoşluk bilen men aýdýan şu orta asyrlara barmak gitmek prosesi bar. Bir giden häzir bar jehitlerde gözelip dur. Bizde häzir türkmenlerimizde sowatsyzlyk meselesinde de düşünje taýdan göýdüklük meselesinde, dini taýdan aňdarmalyk meselesinde, körek bilen bir zada uymak meselesinde, aňyň düşünjeň alyp bilmezlik bir kıçılşırımlak bir yokalrak bir bilim sowada durýan zadyna zada aň düşünjeň yetmezligi. Bu tam tuksumduklar bilen meşgullanmaklyk, özüňe bir peýda bermejek zatlar bilen meşgullanmaklyk. Beş şaýyň pikirinden başga aladasından başga zadyň pikirini etmezlik. Bir gümmal bolup ýöne bir haýwany ýaly bolup diýip saçyp bara şey diýip ýöne ötüp gitmeklik dara insanyň. Ene şu hemme taraplaryny häzir aýdýan ödem şu ýa şol küntüçülük we iman küntüçülügi, lewid küntüçülügi, fiýat küntüçülük, zihin küntüçülügi. Hemme taraplayın şol ýol bilen barýar. Şo ýol bilen barýar. Orta asyrlara tarap şol küntüçülük ýol bilen gidip barýar şu wagt. Onun için bizim geleceğimiz o değerli adamlar. Biz her nece var diyen olyalar da bizim kâvır samsıklanmadı, mahluklanmadı. Sovyet döwrüniň üstünden töhmet atıp, ay bizi talapdırlar, näme edipdirler. Bize berilen zadyň aňyrdy bersi ýok da. Ay diýana biz bir maymunlardan adam ýasaçak bolmak ýaly bir zat edildi da. Bize guýully bize var pulum guýully, altyn kümüşem tepemizden guýully şo döwür. Getirli Orta tarapyndan beýlek respublikalardan hemme materiallar getirli, gurully okuwjylary, kitapxanalar, alymlar akademiyasy döredilip berildi. Aeroportlar, keselhanalar, demir ýollar çekilip hemme zatlar edildi. Temur 5 tonna pagtaňa hemem säheljejik gadyňa berildi şo zatlar. Häzirki wagt berilen ama gurulýansyňyz hem ýene de duşman şo tabiat ýögürüp biz üçin duşman bolupdyr. Oruslar bizim duşmanymyz bolupdyr. Ya o innisemine öde ýakaňyz inni getdiňizmi sivilizasiýanyň başyna, şur başyna, şeýlemi? Döwletlige mana gurup hedil etdiňiz, şeýlemi? Ilatyň ýarty da şo döwletlerde ýerine barat diýelim. Şulamyň döwletli bolugymyz bolýarmy şulam, şeýlemi? Ýok, siz naşardan duşman ýatamakda iki paýly ýaly. Iň bir nadan adamyň edýän zatda
Iň bir adam bize o adamyň edýän zady näme? Menlik ýa-ni öz tireti taýpasy bilen öwünmeklik, öz asly bilen öwünmeklik. Bilimi sowgady bilen näl? Bilimi sowgady düşünjesi bilen näl? Ýok, men tiram ýokary, Taýlandly diýär. Senki pes, sen hakyky türkmen näl näme? Emma hakyky düşünje taýdan giň sowgat taýdan ösen adam, düşünje taýdan ösen adam diňe bir tire taýpana beýlede goýmak, ol beýlede dursun tire taýpa düşünjesini aradan aýyrmaga beýlede dursun. Insaniýete bir göz bilen garaňlar. Eger şu insaniýetiň öz içinde bir ýamanlyk edilmeýän bolsa, aýda dur topar tarapyndan adamlar jemgyýetine bir howpawandyrylmaýan bolsa, bu tiran yok, bu milleti yok korup, o milleti aşağı düşüren olup, bu tiran yok koruyan olup, bu tiran aşağıda koyan olup, şoň bilen bir ýugunjak bolmaklyk, şoň bilen öýdüň bir ýokary tutjak bolmaklyk, ol bir göýdükliginiň bir alamatydyr. Olar ýa-ni aktar bilen aýdýan şol Kerim Ismailov ýaly ömrüň dowamynda bir kitabyň gaçyny atmajyk mahluklar meşhurlanan biler. Ya olanlar Awganistan'daki ýaly bir haramzada samsyklar içinden çykýar şo taýdanyň bir sowatlar. Şolar ýaly bir meşhurlanyp biler ýöne tutuş halkyň derejesinde şoň bilen meşhurlanyp başlanda bu ýam halkyň tragediýasyna öwürilýär. Iki ýaka adam däl, ondan munda ýöne çykyp tura. Ýöne çykyp dur ondan munda. Şoň üçin adamlar bar, birazajyk öz üstümizde işlemeli, öz üstümizde işlemeli. Olmasa halkın gelecek, gata garanky, şu dişine gidip otursa bara, käwirler aýdýar, haçan ýagdaý düzeler ka. Haçan ýagdaý düzeler ka diýe, haçan döwletimiz döwletimiňdir ka. Men aýdýan, şu wagtky şu günki ýagdaýyňy saklap bilseňiz gaýly bolarsyňyz diýende, häzirki ýaş neslin gidip barýan uğru bara, diňe gorp, diňe garankylyk, bu dişine gidip otursa, milletin hem garanyk, millet hökmünde, döwletiň hem döwlet hökmünde garanyk. Häzir hem döwletimiz döwlet hökmünde däne. Döwlet hökmüne ýerine ýetirmeli funksiýalaryň birini ýerine ýetiren şu wagtda giňişleň alsak da häzir. Halkyň aladat edilýärmi? Döwlet hökmüne, döwlet öz raýatlaryny aladat etmeli. Näme wagt edilýär o? Näme wagt edilýär? Döwletimiz wagt diýip gowanar ýalymy? Daşa ýolda çykan milletimiz halkymyz da ýöne ýetim çaga ýaly. İljana var ýüz tutup tenmet edýän şöyle bilýärmi? Şöyle bilýän näsin? İljanaň içinde oturan haramzadlar ta adam hökmüne garanyk. Olaň öýde adam hökmüne sana garanyk. Täňemi wezipesi bar. Täňemi sen şoňa bagly. Ondan keýp alýarlar. Sen şoňa baglymy? Sen şoňa ýyjyň düşýän. Şondan keýp alýarlar. İzdiwaç etmekden keýp alýarlar. Bolýan zady bitirmedik bolup, bolýan zady bolmaýan zady öwürüp zady haramzadylar. Ondan ýurdun içine barak gelermi adamlar? Birazajyk erkenrek durmuşy gören adamlar ýyllarına barak gelen o. Onuň şu ötüşmi, şu Türkmen döwletiniň hem şu halk üçin alada, hem indi şu döwletli bollugy, bolmy şu döwlet bolluk minni. He? Şu watanyňa barasyň gelmeýän dursa şu döwletli bollugy bolýarmy? Baýa Hudaý haklaryn şu taýp barmakdan ýyp otursaň döwletli bollugy bolýarmy? He? Ya şon diýdir ya da döwleti ne dolandyryp oturan biriň öýe türkmenler diýär şonu. Ors gelip eden o şonu. Ya Amerikany gelip eden o, ya başga Ermeni gelip eden o, başga bir eden o. Türkmeniň edip otur. Türkmeniň öýe döwletimi de şular ya dogda goýur. Barasyň gelmedi ýaly edip otur. Öýe türkmenler. Şoň üçin bu taýda bar adamlar çöýdülmeli mesele gaty köp, üstünde işlenmeli, oýlanmaly mesele gaty köp. Yine de olarky gaýtarak gelişmeli. Türkmeniň intelligensiýasy diýilýän gatlyk bar, şoňa degişli özüni degişli hadaplayan adamlar bar. Şurada birazajyk ýagdaý düzeltmek üçin tagalla etmeli. Şurada birazajyk iş görkezmeli, o halkyň aladat etmeli, şolar etmeli. Başga kişi gelip edeti ýok şonu. Etjek adam ýok, başga keseden gelip ortam etmeýär, teň Eýranyň etmeýär, Türkiýanyň etmeýär, Amerikanyň etmeýär. Ýene de öz adamdy biz özümiz etmeli. Ýöne şu türkmenler bilen, şu görüp ýören türkmenlerimiz bilen etmeli bolsak diýenler. Onu işimiz gaýdypdy. Gaýdypdyr diýilen pikir döwredi. Ýöne şonu edäjek düşünjeleri adamlar türkmenlerine wekillerim eden ok. Olaram näme? Ýok, özgünim. Her kim özüni bilýär.
Her kim özünü bilýär diňe. Ýok men özgünüm bilýän diýär. Özgünüm bilýän. Başga zatly işim ýok diýär. Şola mana türkmeniň güzi ana şu. Türkmeniň intelligensiyet diýilýänlerim şuň kugun özlerini şonu ýaly alyp barýar. Iýmek içmek saçmak diňe öz bähwetleri, başga zatly işleri ýok. Bu adamlar mene bana şu meselenin üstünde pikirlenir. Inip şu zatlar görkezdim, misalları ýöne getirem bu adamlar. Şu yankı misallar var, şu küntüçülük meselesi var, iman küntüçülüğü diýdik, lewit küntüçülüğü, siyasy küntüçülüğü, ýehin küntüçülüğü diýdik, beden küntüçülüğü diýdik. Şolaň üstünde pikirlenir ýaly mesele kän adamlar. Mesele kän. Biz şu küntüçülükden çykmaly. Biz millet hökmüni, biz halk hökmüni şu bir giden durluk küntüçülüğün durluk görnüşlerinden saptanmaly biz. Gurrun ana şu hakda. Oran adamlar yine de gurrun uzawraga çekdi, ýöne boşuna bolon däldir diýip umyt edýän şu meseleler barada öýt pikirine medeniýetli şekilde kommentariýa bölümine, çesirler bölümine ýazyn, diskussiýa ediň, pikir alşalyň, gepleşiklerim gaýrat ediň-de paýlaşyň adamlar. Paýlaşyň. Bizim çykyşlarymyzdan habarda adamlara ýetirin, iň bolmanda şo meselede bir kömek ediň ho. Şo meselede kömek ediň bize. Çykyş ediň diýem dok ho, çykyş ediň diýem dok, eliňde plakat alyp ýa köçä çykyň diýem dok. Ya gelin goşalyň bilen gepleşiň de diýem dok. Yani şu aýdylýanlar birazajyk göňüňizden turýan bolsa, şu taýda birazajyk bir akyllyrak, bir paýhatlyrak gurruna edilýär ho, diýip pikir edýän bolsaňyz paýlaşaýyn diýär. Paýlaşaýyn diýär. Şu meselede bir goşandyňyz, goşun. Başga da adyňyz geçdik diýmeli bolýar. Borunla infertinlerinizi düşünen şu gündükçe web tawurun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.